Assalamu alaikum hormatly izleyiciler. Men jurnalist Allam Murat Rahimov. Bugün 2026 ýylyň 18 ýanwary Ada Türkmen kanalymyň garaýş gepleşigi. Bu gedeki gepleşigimizde Türkmen tragediýasy aýdylmaýan hakykatlar atly taryhdan tapgyrlaýyn gepleşigimiziň nowatdaky sany. Indi şu geçen gepleşigimizden soň käbir illeşlenmeden tesirlerine şöyle bir kinayalı ayıplamalar eşdiýänler. Yani Finniya Orslar bilen Türkmenler garpyşdyrjak bolýarmy? Näme üçin niýe Orslaň diýe eden gowdatlaryny aýtmandyňa erwe zatlaryny aýdypsyň diýe. Näme üçin niýe otada diýe ingilisleň roluny görkezden ok diýip bir ýazyp durýardym. Ýaşyl turap men niýe 50'den geçtim, nämeden geçtim diýe. O gajarlar uşunda da diýe ingilisler meçe görüp goýberdi. O gajarlara diýe aňyrdan Eýranyň Nasreddin paşasyna sen ona maýdan ok diýe. Birden zatlar bulaşdyrýar da ingilisler gelip diýe o türkmenleri gördi diýe, türkmeniň meselesine goşuldy geldi diýe, Türkmenistan territoriýasyna geldi diýe. Birden düýgüri bulaşdyrýar da şol adam, ýaşyl turap oturan adam. Birden düýgüri bulaşdyrýar. Hatda wakanam däl, düýgüri bulaşdyrýar. Tebe ingilisleň Türkmenistana gelen düýgüri territoriýasyna gelen düýgüri. Ol inter ýaňy rewolýusiýa başlan düýgüri. Ol ýokda purşundan 40 ýyl ýaly wagt geçenden soň olar bärik aralaşyp şo taýda hatda belli bir derejede bolşewikler bilen hem garpyşýar bolar. Tark turk edýärler. Ýöne ondan öňünde o gajarlar uruşy diýilýän zat 1861-nji ýylda bolanda. O taýda Eýranyň içine ingilisler baranok Nasreddin paşaň döwründe gajarlaryň döwründe Eýranyň içine ingilisler baranok. İngilisler o döwürde Owganistanyň territoriýasy, Hindistanyň territoriýasyny, Owganistanyň territoriýasyny otyr. Owganistanda da bir adajyk topar we awtaýdy. Şolar soň o şo ýanky goýokda purşunyň döwründen soň ýanky mardaky tekelere gizje berýär. Bana size uruşuň diýip. Size men uruşuň diýär goýokda galasy syňandan soň indi siz näme otyrsyňyz? Benim uruşuň arkaňyzda durursa entek otýama soň barar. Ondan o taýp ol ingilisden ýanky bolşewikler rewolýusiýasynyň döwründe girip çykandyklar we aradaky maglumatda bir şey okup, şoň içine okup garmat mediada. Sen ona maýt, buna maýt diýip otyr da, men bolsa gepleşigiň başynda hemmeňde duýdurdum. Bir sehel üşü bar adama şagy derejesinde düşünüp bilen, gepe düşünüp bilen adam bar bolsa men düşünürdim. Biz gepleşigimiz köne tarihten ýoňuşlyk bilen täze taryha alyp gelýäs. Ýygy derlik goýunça şo ýygy derlik saklajak bolýas. Şoň üçin tek howlukmaň diýip düşünýärler. Men hol teljuklardan başladym. Mine şu gepleşikler tapbyrymyň başly bölümlerine seretseňiz birinji bölümden başlap. Teljuklardan başladyk. Onam ýatlatdym men geçen gepleşigimde. Soň Çingiz hanyň goşun türk gelmegi bilen baglanşykly waka barada gurrun berdik. Teljuklar imperiýasynyň syňmagy bilen baglanşykly wakalar gurrun berdim. Soň Tatar-Mongollar basyp alşyndan soň Temirgen gan horuň eden gan horluklary türkmenlere görkezden sütçen bilen baglanşykly wakalar barada gurrun berdim. Ondan soň Pars imperiýasyna ýol başçylyk eden birgiden gan ojoklar hakynda gurrun berdim. Şol handa bizim öz türkmenlerimiz bolan Awşar türkmenlerinden Nedirşan türkmenlere görkezden sütemleri barada. Nedirşandan soň Owanyň Puştun paçaty bolan Ahmet Durranyň türkmenlere görkezden sütem barada. Ondan soň Gajar türkmenleriniň dolanlaran gaty uly döwründe diňe ýöne Nasreddin paşaň özüniň diýdim 48 ýylda häkimet başynda oturan döwründe diýdim türkmenlere görkezden süteminiň aňyrsa bärsi ýok diýip gurrun berýänler şeýdip. Ondan soň biz ýanky Nasreddin paşaň döwründe edilen hüjümleň esasy hüjümleň
senelerini belläp geçdim. Garrygala fegoşundan ondan öň tek Hywa Hanym Ädeminiň gelşi 1855-nji ýylda Saragda goşu tanyň üstüne. Awo ondan soň 3 ýyl geçenden soň 1858-nji ýylda Garrygala uruşunyň olam şo ýanky Nasreddin Paşaň goşunlary bilen göýekleňler, ýomutlar, tekeler birleşip şoň gaýta berip olan gadanan ýeňişi barada gurrun berdim. Ondan soň ýene 3 ýyl geçenden soň 1861-nji ýylda ondan soň Nasreddin öz goşunyny alyp Mara hüjüm edýär. Otayda hiç İngiliz'in rolü yok. Tarıklar barıp otayda şikayet edýär. Hiç İngiliz'in rolü yok. Otayda Nasreddin Paşaň köýün ary ba türkmenlerden. Türkmenistanyň territoriýasynda ýaşap beren türkmenlerden Nasreddin Paşaň köýün ary ba. Şoň üçin gelýär. Otayda İngiliz'ini ýygyp sokup berdim. Ýa-ni ýaşyl kelýär. Şimdi şular ýaly ýaşyl trap beren adamlar bar ha. Yaşlan aňyny bulaşdyrýarlar, o yaşlan aňyny bulaşdyrýarlar. Na mirasym diýip bir kanal bar, onuň gowy epleşiklerim bar da, ýa-ni şo taýda bir şular ýaly ýaşulsymok bir taryhçy barmyş, taryhçym da dilçödi. Ýöne buňa mirasgär diýip bir statusam beripdirler buňa. Mirasgär diýip buňa bir ýarlygam dakypdyrlar da, Nurnadar Jumanadarow diýip ödem duşokly mollummyşyn. Hem dil edebiyatı uğrundan gotarypmyşyn, hem üstesinde de tarih barada da çağalara ders berýärmişin da. Ondan gepleşiň dinleýän bolýan wara, o şolar ýaly hormatlanyp böden wara, götergilenip efirde görkezilýär da Türkmenistan telewizionyasynda da çykarylyp otyr ol. Ondan ýanky şolar ýaly tarih barada bir etnografiýa barada, ýene barada, medeniýet barada, zat barada geçirilen gepleşiklere de çağırıp bunu gurulýar diýerler da, buna adam bar ha. Boku bilen böreğini garmak diýilýän bir bolar ha, bir bulaşyk gurulýan adamlar bolar ha. Mollum ho ödem tejribeli mollum diýilýär. Gurrunyň ne başy bar, ne ahyry bar, ne sene bar da. Oturyp bir näçe gepleşigini dinledim, zordan kanagadym ýetdi da. Onuň ahyr tesbir ýazdym oňa. Bir iki tane tesir ýazdym, birini aýrypdyrlar, birini ýany goýupdyrlar, bir maksat barmy ýokmy şo kanalyň eýeleri aýrypdyr bir näme, bir tesir, bulu tesirim. Bayram Alhan arada gurrun berýär da. Bayram Alhanyň wara haýsy ýyllarda ýaşap geçendigine maýdan o. Haýsy ýyllarda şo marifetlerine hanlyk edendigine maýdan o. Ya ýene bir taryhy şahsiýet bar, mäne gara diýip kim diýär? Bir hakda gurrun edýär. Mäne çekejip. Ondan şoň wara haýsy asyrda ýaşandy maýdan o. Oturup dinleýän da men haýsy asyrda ýaşan özüm bilýän, ýöne oturup indi bara şu dinleýiji bolup men diýän dinlesem ýaş nesilden wekilleriniň biri bolup dinlesem häzir men şu ýaşyllardan şu Nurnadar Jumanadarow diýilýän bu şodurnyň içinde mirasgärden menin de taryhymy öwrenmeli bolsam diýän. Oturup dinlesem diýän indi men diýän şol gurrun edilýän adamyň haýsy asyrda ýaşandygyny bilip bilermi kam diýän. Başga adam beýlede dursun o haýsy asyrda ýaşandygyny. Şu ara başyndan ara şol adamyň haýsy asyrda haýsy ýogurda ýaşandygyna maýdan o. Göni wakalaň içine girip gitýär. Ay ol şeýle bolupdyr, bu umumy gurrunlar edýär. Umumy gurrunlar edýär. Bir tahkik gurrunam ýok, tahkik waka da ýok. Umumy ýöne howagysyndan ýaly. O gurrun wara taryhda ýaşaýan islenlik şahsiýete şey diýip türkçe wara islenlik şahsiýete ýelmeşip dural. Umumy gurrun da. Ayol adalatly bolupdyr, ayol salykatly bolupdyr. Ayol iyili içinde hormatlanýan adam bolupdyr. Aýoň abraýy şöhraty ol başga nemeleri de ýetipdir, halklaryň içinde de ýetipdir. Tire taýpalaryň içinde de tanalýan eken, merdan eken, ay näme eken, haýsy gahrymanyň bir palaji tilini gahrymana ýankyny ýelmesen ol ýelmeşip dural. Şonu ýaly boş gurrun edýär da. Indi men kanaga edip dinledim, bol ahyrdan gepleşiň gurur tarafyndan ni seni aýtmaly boldy da, seni aýtmaly mejbur ýagdaýda. Şondan soň ýatdy. Hä diýär, ondan bu gepleşiň orta tarafyndan ýanky şahsiýet bar diýär. Bu diýär planjy ýylda dowulupdy diýär. Aýtdynny gurrun waranda tasyny gurrun ýarpasyndan hem geçdi. Wakalaň jümüşine gitti sambyrdap da iň soňunda diýen ýaly. Hä bu diýär planjy ýylda dowulupdy diýär. Şu gurrun edýän şahsiýetimi diýär. Ana şol adama mollum diýilýär. Ana şol adam taryhy öwretjek bolýar.
Şol ýaly adamlardan dolu dinleýän da şol ýaly ýaşul tarap çykyş edýän adamdan umuman wara şu gürläp bilmek ehem var lokal aýrlykda bir mantygal aýrlykda onuň lokal düdüp bilýärmi şol berýän gurrun. Sen agdaýamy? Ýa ýakyn bolan wakalan gurrun ne diýerler o öýlere mowun 20 jatyryň başlaryna 19 jatyrda 18 jatyrda olur uzak döwür däle. Olur hol bir Oğuzhanyň ýaşan döwür däle 4000 ýyl mana ol ýaşapdyr diýär. Ya görewli diýär-de. Görewliň aslynda bolanlygy bolmandygy belli däl, dogrumy aýdary. Oğuzhanyň bolanlygy bolmandygy belli däl. Ol halk döredijiliginiň netijesi bolmagy mümkin. Ol obrazlar. Mysal üçin aýdýan-da. Sen häzir sen konkret şahsiýetler hakynda ýakyn ýaşap geçen, bir asyrlykda ýaşap geçen türkmen gahrymanlary ödüm tanymal adamlar hakynda gurrun edýän-de. Şolaryň haçan ýaşanlyklar haýsy döwürde haçan dogulup takminan iň bolmandy. Takminan ne bolsaňam bolýar-da. Takminan 1800-nji ýylda dogulupdyr, 1800-nji ýyllar aralygynda da ýaşap geçipdir. Ha şu gurrun edýän esasy wakamydan, ine şu wakalara gatnaşan döwrem, şoň gatnaşmagynda bolan şu wakada takminan şular şu ýyllarda bolupdyr diýilip zat diýip adamlara wara tarih barada, tarihyň tapgyrlary barada düşünje bermeler sen o. Düşünje bermeler. Bolmasa 19 ýasyrda ýaşap geçen adam hakynda ertek ýaly riwayat ýaly gurrun berýän bolýar, ol Oğuzhanyň döwründe ýaşapdyrmy? Ya Gorkudatanyň döwründe ýaşapdyrmy? Nirde ýaşapdyr ol? Şol atlaryň belli bolman galy, ondan ýaşlar nähil kabul edýär şol ýaly. Şu konkret ýakyn bolan tarih wakany riwayat ýaly kabul edýärler. Riwayat ýaly kabul edýärler. Onuň şular ýaly ertek kişiler bar. Şular ýaly konkret tarih wakalar ertek äwürýän bolýar, onuň şolaryň gurrunlaryny many galanok ähmiýeti galanok. O tarih bolan nokta bar, ertek bolýar, ertekler dünýäsi bolýar. O tarih bilen ertekler dünýäsiň yer bilen gök ýaly tapawdy bar o. Ine biziň wara alym diýilýän zadymyň öýüne hem şuňa gurdular o, şo ana alymlar diýilýän zadymy. Ol baýda daşar ýurtlarda gülüp berýärler tarihçiler. Ödek diýip bir samsyk ilmlaryň doktor diýen ödem nemäni göteripdir, ady göteripdir Almatyda. Şoň üstünden gülüp berýärler ol esengeýän tarihçileri. O bir gede garaçyny bilen bir makala ýazyp hem çykyş edip näme diýär? Türkmenliň ilmlaryň doktorum şonu edem tarih boýunça. Ol demirgadyk Amerikan Günürta Amerikan ähli indiýeleri diýär-de, ähli indiýeleri Türkmenlerden giden diýär. Biziň türkmenler biziň nesli diýär. Türki halklaňam diýen o, türki halklaň diýen o, türkmenliň diýär. Ýagny oň pikirçe indi şoň häzir şoň aýdýan adyna häzir gulak atsa da biziň ýaş nesillerimiz. Olar näme düşünmeli? Türkmen diýen millet, türkmen bir etnos hökmünde kemale gelenden soň türkmen ady bilen Türkmen diýilen at esasy şo biziň milletimizde degişdi at haçan ýörgünli bolup urady. Seljuklardan ham soň seljuklardan ham soň ýörgünli bolup urady. Ondan öň Oğuzlar diýilýärdi. Seljuklar öýdem Oğuzlaryň diňe bir taýpasynyň ady. Taýpasynyň ham hanyň ýagny padşahynyň Seljuk padşahynyň adyna berilýär-de. Emma soň tutuşlaryň hemme Oğuzlaryň ähli tire taýpalaryny Türkmenler diýip adlandyryp başlamaklary tarihde açan boldy. Hatta şo ýörgünli ulandyp başlanmagy Çingiz Handan hem soň boldy. Çingiz Handan hem soň boldy. Odanlar bir iki ýaka seýrek duş gelýärdi, onu bizi boyun almaly tarihde. Men türkmenliyim. Oňam türlü manysy bar. Bir aýdýar men türki iman diýerler diýär, iyi şey diýmek aňladýar. Bir aýdýar türkmenliyim. Ýagny men türkimenliyim aňladýar diýär. Bolýar şoň haýsyn alaňda da indi tutuş biziň wara hemme ýanky tire taýpalanmady şoňa degişletmeklik bar. Haýtadyr bir taýpany näle tutuş şol Oğuzlaryň ähli tire taýpasyny şol at bilen baglanşdyrmaklyk soň-soňlary ýüze çykdy. Indi be türkmeniň alym tamaklaryny dinleseň näýli bolýar? Şol millet nirde ýaşaýan onda? Türkmen diýilýän millet şo seljuklardan soň esasan nirde oturup bolup ýaşap başlady.
Ol aňryk giden ol Selçukluň adyp teden beýleki milletler bilen garym watan bolanlaryna Osmanlar diýip atlandyr. Ýa-da ona türkmenler diýip atlandyr. Esasany Türkmenistan territoriýasynda galan şol hemme ow taýpalaryny biz türkmenler diýip atlandyr. Ýa bolyn inni biziň ýaşlarymyz näil düşünmeli şo ödek diýilýän kelesaňlar ýaly adamdan gurrun diňlänne. Onno türkmenler diýen millet eýem kemala gelenden soň şu taýdan goşlaryny alyp ýa nirdetin Demirgalyk Amerika niredetin o Sibir müstübilen Amerika geçmeli, Alyaska müstübilen Demirgalyk Amerika geçmeli, ondan soň onun günör turluğuna gitmeli. O ona näçe müň ýyllyklar gerek eger şolar giden bolsa da. Indi türkmenler gidipdir da. Haçan olar kerwan çekip şo taýyp gidipdirler. Onuň Demirgalyk Amerika'm ýok orsundan ýynip tä günör Amerika bar ýançalaryň gidipmişindir. Haçan onu ýaly olarda on ýaly wagt boldy şo zatlar amala aşyrmak üçin. Şoň üçin bu taýda ýene şol mühim zatlar bar, mühim zatlar bar. Türküy milletleň hol köklerinden gidenler diýilip şaklanylýar. Türküy milletleň wa asly düýü wa o bir Altay taraplarda. Häzirki Yakutiýan yerleşen yerlerinde biziň ata-babalarymyz ýaşa. Uýgurluň diýipdir şo taýlardan gaýdýar, pataplanýar. Olan min tak şaklama, bu bir teoriýa, bu üstünde türlü çekişmeler bar. Dünya derejesindäki alimler arasynda. Sebäbi şo Sibir tarapy uzak günne var ýakyn bolýar Demirgalyk Amerika, o Alyaska, şo taýp geçip boldy. Şo taýdan baran bolup çykdy. Onda şonda lokal aýtdymy? Ha o döwür Türkmen diýen millet ýok, o Türkmen diýen adam ýok, o döwürün täp Oguz diýen adam ýok şo döwür. Seljuk diýen adam ýok, o döwür. Ol müň ýyllyklan neme gurrun edilýär. Şo döwürler gidipdirler diýip. Ola men täp şaklamaň derejesinde kaýdylýar. Abba samsak bolsa näme diýä, o ödek diýilýän adamlar, alimsymoklar. Ýok diýär, türkmenler gidipdir diýär. Beýdimek bilenim günden gün Türkmenistanyň içinde şu Türkmenistan territoriýasynda ýaşap ýören biziň türkmenlerimiz goşlaryny ýükläp bilemok. Kelim üstünemi, düýäň üstünemi, atyň üstünemi. 10 miňlerçe kilometr ýol geçip şo Alyaska üstü bilen biziň onuň tohumlanmagy ýaradykmışyndyr. Ine bu şukluklar nirde ýatyr? Tarihi bar, chronologiýa boýunça öwretmekligin başaranyk bular, gürlemek başaranyk bular. Bular özlerini bu alim diýilýänden özlerini başlar ayak boldy, ayak baş boldy diýilýän ýaly öz düşünjelerini garym-gatymlyk bar. Ayağı baş ettiler, ayak ettiler, garym-gatym edibem. Indi biziň hem ýaş nesillenmede der şu tarih barady, bilim berjek bolýarmyşyndyr. Şolardan öwrenmelimişin biziň ýaşlar. İşi gaýdypdyr onda. İşi gaýtdan hemme tarapdan jeýdibem. Türkmeniň sunuwatynyň hem işini gördüler, taryhynyň hem işini gördüler, medeniýetiniň hem işini gördüler, alymynyň hem işini gördüler. Onuň hem geň gören bolýar. Ýani şu türkmenler şeýlen adam bolup çykdylar hemme tarapdan ýa. Sebäbi şol bilim öwrenmeliler, şol ýaly bolup durka. Ondan bu beýleklerden näme garaşjak? Ine şular ýaly tragediýa, şoň üçin men şu gepleşim adyny türkmen tragediýasy diýip adlandyrdym. Birinji bölümi, şu başga bölegi. Türkmen tragediýasy hem aýdylmaýan hakykatlar. Sebäbi şu zatlar aýdylan o. Şu problemler analiz edilip deriňelip öwrenilen o. Şuňa synem berilen ok. Näme üçin şunu ýaly bolýar diýip. Türkmenistanyň içinde bir eden oklar, daşynaklar meden ok. Onu yine gelip verip mene dämeden şo gurrunlary edi urýan bary. Gap sesini diýerler o. Gap sesini diýerler. Sen niye yalan söylüyorsun? Ha niye yalan söylüyorsun? Yaman aydın bilen. Yankı yaşulada sonra var yanına. Bolya hani gacarları İngilizler kuşkuran oldu. Hani getir çeşmeğini getir diyenler. Çeşmeğini getir diyen o getir bilen o. Getir bilen o. Seviyor şu yaşul lilyan şu yankı kelatan uyuyordu ama tesir oturanın uyuyordu. Şolar yal ertekçileri dinleyip onun bir zada içecek olayan adam o. Bir yani iş edinip o tarihte çeşmelerini gözleyip vaat edip var o internette koyulan maglumatlar var. Olur huvaydatlar değil, onun çeşmeleri görkölün haysi arşiv materyalından alındı şu deyip görkölüyor. Hatta şu Wikipedia'da durunan mı olsa ol yönemöne zaten Wikipedia'da yönemöne zaten koyulan ok. Biz okamada şu Wikipedia'da ne öğrensek olmuş tarihi var. Şu aşağılarında çıkıtlar vardır.
Şulan şu ýokardaki ýazylan şu maglumatlar nirden aldypdyr? Haýsy arhiw makalalaryndan aldypdyr? Haýsy arhiw maglumatlaryndan? Haýsy Ilymlar Akademiýasyndan? Haýsy ilmi merkezden alınıpdyr şu zatlar? Haýsy alym ýazypdyr şu? Şu zatlar çykdyklar aşakda görkezýär dura. Biz şey dip şu zatlara seyredip oňa originalyna girip inglizçe mi, orsça mı haýsy dilde bolsa şolam terjime edip taýip edip şey dip birden wagtymy sarp edip öwrenýär şu zatlar. Şu inne şu ýaş nesillenmede bir şulon kıyalı bir malın öňüne dökönýär edip bulum döleme diýip bir zat dökmäli. Şulon bir aňyny bulaşdyran bolsa şonu bir birazajyk durnuklaşdyrjak bolan şulon aňyny birazajyk açyklaşdyrjak bolan diýip edýär şu zatlar. A bir ýaşalym belýär-de ýöne bara alyp bir saçan üstüne bir meýdan edip goýberer. O 20 zahyryň başynda bolan zatlar o 18-nji ýyl, 17-nji ýyl bara rewolýusiýa döwründe bolan zat agzap şo tak sokup otyr. Ana inglizler gelýär şo näme aýdan. Menem aýdan durgun tak takoň soňuna teret. Iýdi giderlik bilen alyp barýan oňa da ýetersi ýa-ni Cüneyt han sokup otyr ýene beri. Men diýjek bolýanym şonam mara şonam şu wakalaň içine sokýar. Ene diýär bu diýär adalatly han bolupdyr, näme bolupdyr. Oho, oňa da ýetmeli, täkbet oňa da barar. Näme şu siz şu ýygy derlik bilen alyp barýarsyňyz bolýan, şonam bulaşdyrjak bolup otyrdyňyz getirip. Şoň üçin men size duýdurjak bolýan. Täbide şo taky ýetýänçäk öz bilýän zadyňy saklaň, oňa şo taýda aýdy beriň. Şoňa ýetersen şo tema, sizde aýdarýar zat bolsa, soň şo tema boýunça tesirde ýady beriň onda. Indi geçen gepleşigimizde şol bir kitabyň gurrun etdik. Göktepe galasyna şo bolan wakany gözi bilen gören adamyň dilinden ýadyp alan bir adamyň eseri var diýdik da. Ha o kitaba ulu bir kitapda o kitaba Gönübek diýilýär. Gönübek dili wagtlandyrylypdyr. Gönübek hem türkmeniň şol 19-njy asyrda ýaşap geçen debelli tadanna ol hakykatynda oňa bagşam diýerler, gün bagşyda aýdym aýdyp beren adam diýerler. Bir güden saz eserlerini döredip geçen öden bari o 49 ýaşaky diýär şo görgüli. Şo jogada ýaşynyň içinde gatyp saz eserlerini goýup giden beýik adam, beýik sungan adamdy. Sungan adamdy. Ana şolam şo döwürde ýaşapdyr da. Şol ana birinji Gökte Purşunna aradan çykýar. Gönübek. Şu kitap ine şoňa bagyşlanan. Şu Amanyl Gönübek'e bagyşlanan bolýan ýöne şoň töwereginde bolan bir giden wakalar hakynda gurrun edilýär. Öden bari o 38 sahypalyk kitap. Muň awtaram biz aýtdyk Seyit Murat Ögedbaýew diýdik. Seyit Murat Ögedbaýew şol Gökte Purşunyň iki uruşyň ikisine de gatnaşan ýanky Öged Gökleň diýilýän adamyň ugruşy. Şunu ýadanna da şu kitaby şo öz kakasynyň adyndan ýady. Men şo taýda otýurdum, ondan men beýitdim, ondan men eýitdim diýär şo kitabyň içinde. Şonu Seyit Murat Ögedbaýewiň özüden ok şo wakalara gatnaşan ok. Şonu öz kakasynyň adyndan ýady. Öýde 1880-nji ýylda doglan, ýagny birinji Gökte Purşu bilen ikinji Gökte Purşunyň aralygynda doglan. Soňol şol gaýgysy da tabaşdagylar bilen bile işleşen ödem soň şol uruşdan soň dağıtdan soň padşah Orset padşahyň şo döwründe şo baswalandan soň Orset'e gidip iki ýerde harby okujagyny götürüp gelip ondan şol Türkmenistanyň şol ýaňy döredilip respublikasynyň döredilýek döwründe gaýgysy da tabaşdagylar kömek berip şoňa maslahatçy bolup şey dip iş alyp barýar. O soňam şu kitabyň ýadandan şu kitaby çapdan çykandan soň bir aýtdyk bu kitap jurnalda çap edilýär. Türkmenewedeniýe diýip rus dilli jurnal bar eken şo döwürde diýdik. Türkmenistan bilen baglanşykly materiallar çap edýär. Ondan şonu çap etdirýär. Doğrulugyny 1927-nji ýylda ýagny Sowet häkimiýeti ýam ornaşdyrylyp Türkmenistan Sowet Respublikasy döredilenden soň 3 ýyl geçenden soň 24-nji ýylda döredilýär. 27-nji ýylda şol ýanky jurnalda çap edilýär şoň eseri. Aradan 5 ýyl geçenden soň 1932-nji ýylda da buny milletçilikde aýplap rewolýusiýanyň işine dönüklik etmekde aýplap buňa 10 ýyl türme tutsaglygyny berýärler, sürgün edýärler de soňam
şol tutsuguluk şo sürgünlük möhletiniň ýarpasy geçip geçmäkäde 37-nji ýylda buny Kümüşali Böğrif diýip bir parça Sowet işgär bilen bilelikde Türkmenistanyň şo döwürdäki şoň bilen bilelikde buňa atyw jedatyny berip şo taýda atýarlar. Nirde jaýlananan belli däl. Ondan oňkal şeýle bolýar. Yani şu kitap bilen baglanşyklydyr diýmek, hökman edil şu kitap bilen baglanşyklydyr diýip bolmaz. Geçen gepleşigimizde oň özüniň nähili özüni erkin alyp barşy, o käýerde gönümel urulýşy, hatta Sowet häkimetiniň hem kemçilikleri barada. O özüniň öz garaşlaryny arkaýna diýip bilýän adam eken. Ondan bara bol o döwürem şeýle bir döwür bolan, ýygyňda ýanky sümsünüp beren itdiýal bolup sümsünüp o ýysyrganyp sen hakynda bir materiallygyna töhmetçilikli materiallarny aňyryp geçirip oturan adamlar bolupdyr. Türkmeniň özüne de bolupdyr, hemme ýerde bolupdyr. Şolar ýaly bir şikayatyň netijesi, töhmetiň netijesi bolmagy mümkin. Ya hakykatdan ýanky kitabyň netijesi bolmagy mümkin. Näme üçin sebäbi? Biz öňe aýtdyk. Inte Gökçepe galasy bilen baglanşykly wakalar barada Sowet häkimetiniň özünden te o döwürde belli bir syýasat bolmadyk. Şol padşa Orset padşahynyň döwründe edilen jenaýetçilikler barada gurrun etmek bolýan ýa bolanok. Dep o jenaýetçilikler ol Sowet häkimetiniň jenaýetçilikleri däl ol. Ondan öňkü jenaýetçilikler da ýöne bu taýda millet ara dostlugy dogonlygy diýip bir zat bardy Sowet idealy ýogysyna. Şoňa täsir edäjek, şoňa kast edäjek. Şoňa ýarama täsirini ýetiräjek zatlaryň bular öňüni aljak bolýardylar Sowetler. Bir tarapdan ol dogry. Sebäbi köne ýanany agtaryp bara dörjeläp, on täzeden gollap Sowet hökümetiniň ýa alyp barýan syýasatynyň içinde bir bulaşyklyk döretjek bolýan adamlar bardy. Şoň ýaly hopam bardy. Şoňa öňüni almak üçin şoň ýaly edilýärdi, şäklendirmege girilýärdi. Ýöne bu ýaňy şo Sowet häkimetiniň ýaňy dörediliň wagty bolan üçin intäk şo döwürde belli bir intäk senzura da gözli başly ýola goýulmadyk ýaly görünýär. Bolmasa ýanky esere ýol bermezdiler eger şolar ýaly aýdaly soňrakdaky 40-30-njy 40-njy ýyllardaky ýaly senzura bolan bolsa, oňa çap edilmegine men pikirimçe ýol bermezdiler. Ana şoňa bara ýol berilip, soňa mara bir hili innem ýygyna şol eden işlerini şonu gözden saptyrypdyrlar da men pikirimçe şeýlerek düşünýär. Soňa ukak görüp bara bäý bu taýda ho gaty nemedatlar bar diýip bara, ýagny Rus milletine, Rus şol bolýa padşa döwrüniň nemeden bolsa, döwründäki edilen günäler hakyny etmişler, jenaýetçilikler hakyny gurrun edilýän bolsa, bu taýda gaty günümel zatlar aýdylypdyr diýip bara, ondan şoň üçin jeda beren bolmaklary mümkin. Öýleri ýani ýatyr bilen oklaryny çap bolanda da aýranyň bilen bara ýaýrak eden ol jurnal. Ne şoň ýaly pikir etmeýänler men öýdüm. Indi bir aýtdyk şo kitabyň içinde gaty gymmatly zatlar bar diýdik. Şo taryhy öwrenmekde bu Gökçepe galasy bilen baglanşykly. Hemem türkmeniň öz edim gylymlaryna hem millet hökmüne, bir aýratyn bir millet hökmüne şoňa maksus bolan hil häsiýetler. Şo uruşun edilýän ýanyna günlerde nähili ýüze çykdy. Uruşun gidip barşynda nähili ýüze çykypdyr. Şo zatlary öwrenmekde de şoň aýtdym men taryhy edebi gaty uly gymmaty bar diýdim da şo jogada kiçijik kitabym. Ondan ýöne men geçen gedek şo bir bellemedik zadym ma şu taýda şu umumyň şular ýaly taryhy miras barada gurrun etjek bolsak, gurrun edilenle hökman biz Atagowşudow Perman romanyna magdak geçmeli. Indi bu ýanky kitapdan Gönübek kitabyndan tapawutlukda Atagowşudow Perman romany biradarak şeper obrazlar bilen baýlaşdyrylan. Biz aýtdyk ýanky kiçijik kitap, ýanky Gönübek. Onu gönünen biz dokumental powest diýip adlandyryp bilýärdik, şey diýip adlandyrylýar. Täze bu günnün günü bir adamyň dilinden şo zatlara şaýat bolan adamyň günnün hemme aýdan zatlary söz alınıp beýan edilen zatda ol. Ol bir günnün taryhy maglumat ýaly bolup çap edilen zat ol. Ýazylan zat. Perman romany Atagowşudow Perman romany baradarak şeper obrazlar bilen baýlaşdyrylan. Şeper obrazlar diýmek bilen men mysal üçin şo taýda hatta aýdaly şo döwürde bolmadyk adamlaryň bolan ýaly ýanky gahrmanlar salynan. Bir kıtan gahryman bar şo taýda. Şondan aýtýarlar,
Onu ata gowşudy şuň üýede mysal üçin salypdyr diýerler da şol käbir adamlary keseden şuňal atlanlary goşup durýar bir näme etmek üçin bir wakan birazrak gyzyklyrak görkezmek üçin käbir bir wakalara bir hili paçygaly görnüş bermek üçinmi umuman baýlaşdyrmak üçin eseri goşulýar. Awtorlar onu edi bilýär, olar ýaly tehnikany ulany bilýär. Ýöne kronologiýa görnüşinde şonu alsak da hemem esaty gahrymanyň hil häsiýetleri bar. Şolaň eden hereketleri bar. Şo arada şonu nuktalardan teretsek, ulam öz borçly tarihi bir maglumat bolupdyr, gymmatly zat bolupdyr. Näme üçin? Sebäbi ata gowşudy şol kitaby ýazmak üçin 20 ýyl işedinýär. Ata gowşudy şuň öýdi 1903-nji ýylda döwülýär. Eýem Göktepe Galatynyň şo soňky bolan ikinji uruşdan soň aradan 21 ýyl geçenden soň, hatda 22 ýyl geçenden soň, aradan 22 ýyl geçenden soň döwülýär. Ondan kämillik ýaşyna da ýetýänçä oňa ýene de bir 20 ýyl ýaşaýar. Umuman şol pajagal wakadan 40 ýyl ýaly wagt geçenden soň bu ondan maglumat toplap başlaýar özüniň eseri üçin. Özüňiz gödegine getirin. O 80-nji ýyllaryň ortalarynda 85-86-njy ýyllarda bolan waka barada häzir kimdir bir şu wagtdan maglumat toplap başlasa. Indi 40 ýyl geçdi. O näde? Şu wakalaryň birinjiden aşağı ýatlaryny tapmaly. Olar hem ýaşul adamlar. Bizden muldurag adamlar bolmaly. Indi bizem şaýat köp zatlar boly. Birinjiden şol atlar gözi bilen gören adamlar tapmaly. Ikinjiden şu indi Sowet döwründe şol atlar barada gorkman gürläp biläjek adamlar tapmaly şolaň içinden hem. Ondan onon taýhallap derňäk görmeli bolýar. Bir adam şeýle garandyr. Ikinji adam şo barada näme pikir edýär? Ony äl gurrun berýär. Ony elekden geçirmeli bolýar. Sebäbi käwat şo bir waka barada dürli adamlaryň gurrunyny dinleseň bir hil dürlüçe ähen berýärler. Dürlüçe hatda maň çykarýarlar hem netije çykarýarlar. Ine biziň käbirlerimizde Sowet döwrü barada Sowet döwründe ýaşanan adamlaryň häzir pikirini sorup aýdaly hal Murat Hüýnifden sonra ya Taparklyňdan sonra ya Murat Gurbanowdan sonra ana şolar Sowet döwrüni görmüşinler de şo döwrü ýere sokýarlar. Hiç hil gowlat edilmedik ýaly. Başga da bir giden agdy boşlar bar, ýaşullar. Sowet döwründe ýaşanan adamlar bar. Işlän adamlar bar. Şo döwrüň hödürini gören adamlar bar. Şo döwrde bilim alyp, sowgat alyp, şo häzirki düşünjelerini şo döwrde kemale getiren adamlar bar. Emma gürleseň ýekece gowlada aýtmaýarlar. Sowet döwrü bar. Welem soňky döwürler edýärler. Öňräk soran bolsaň onu etmediler. Olam näme üçin edilýär? Görüp oturýarlar häzirki gün wataryň tendiýejesi seredýär. Öýlerini eýeleri we bärdäki. Şolaň göwünni gazanjak bolýan bir taýda güýçleri bar da şolardan bir göwünni gazanyp şolardan bir sponsorluk alyp bolmadymy? Kaýa şolaň kömek bilen häkimiýeti el alyp bir zat edinip bolmadymy? Bir häkimiýetiň başyna baryp bolmadymy? Diýilen bir giden matlap bar da, gara matlaplar bar da. Bu da aňyrsan şonu ýazatlarym ýatýar. Ondan şolar ýaly adam gürleseň, şolar ýaly gara bäkbidi çapyp beren adam gürleseň. Olar näme der? Olar gugul adam bolan bolsa, häzirki özleriniň hantama bolýan adamlarynyň garaýşyndan uralmaly bolýar olar. Olar Sowet döwrüni ýere sokýarlar. Sowet döwrüne hiç ýyl gowluk zat edilmedi. Biz ana Sowet döwründe ýykyp size gowluk berdik diýär. Olar ýykdy da ýykanma Gorbaçow getirenem şolar, şoň arkasynda durup şoňa meçe berip zat edip bu intak oňa da barar, nädip Gorbaçow olar nähili nemedir? Oýunja oýnanýar, oýnadylar, nädip ulandylar şo döwürdäki käbir ýadatçylary, hatda kommunistler ulanyp şeýtdiler, bir ul döwleti ýykdylar da. Hawa diýana şo döwürde erwetlik bolupdy, diň erwetlik bolupdy diýär. Bular kapitalistler aýdýar. Şolar edenden öýler aýdy. Ondan indi bizde gowluk getirip berýär. Diňe indi bizem diňe gowluk getirýän diýär. Bizde diňe ýagşylyk getirýän. Hawa Sowet döwrüm diýär adamlarda diňe ýamanlyk edýän bir döwlet boldy. Hawa diňe ýamanlyk edýän ideologiýa boldy şo döwürde diýär da. Ondan ana şolar ýaly nemede bugun tapmak boyun oýnanyp başlanýar da. Hä, şolaň göwünden onda men turjak bolsam näme diýmeli? Hawa menem onda şonu gaýtalamaly. Men şo döwürde gowluk görenem bolsam hemme zat erwetdi diýip üstüne atanak çekmeli. Onuň şolar ýaly adamlar diňläp bar, sen obyektiw düşünje aly bilmeýän ýaşlar bolup, ýaş adam, ýaş döwrüň nesilleriniň wekili bolup,
Şolar ýaly bir haýwandan gurrungy niňläp sen tabiatda bir barda obyektiv düşünje aly bilmeýän. Men aýdamok hukman üwmelliýemok. Gowy tarapyna gowy diýmeli, erwet tarapyna erwet diýmeli. Eger bir adam şu ulu bir döwletiň döwründe şonça işler edildi, şonça işler edildi. Türkmenistan şonça derejede özgördi. Dünkü sowatsız halk sowatly boldy. Dün ömründe kitapxana, teatr, medeniyet ojaklar diýilýänlerden hiç zadyny bilmeýänler şonça zatly boldy. Ilym diýilýänlerden nämedigini bilmeýän ören millet, gumuň içinde meýdan edip ören millet, ilymlar akademiýaly boldy. Ondan ýöne şol atlaňysyny atanasy bir taraplan ýok, hiç il gowdat edilmedi diýen bolsa diýmek näme? Şuh etmäge esas barmy ýa ýokmy? Elbetde bar. Şol men näme üçin aýdýan? Dinleýäňizde de birazjyk filtriňi işlediň diýjek bolýan beýniňiň filtri bar. Lowkaňyz bardyr, şonun birazjyk edip işe girdi. Bu nähil bolýar ay? Bir de özi ýaşyldymy. Dinleýär tabiatda gurundan köpüsi hoşal. Köp adamlar hoşaldyr gurulýan. Köpüsi erwet gurulýan. Emma bu agdy boşlar bar internetde öňüne çykyp oturan ýaşylmaklar bar. Halim rasyonly de safarklyň dedi ýa-ni kameratur bar idi. O düýeji diýdi, ýene gördüýdi, çykyş edişip. O döwrüň hemme nemesini edip, o döwürde edilen hemme işi ýöne ýere sokup üstüne atana çekýär. Bolyn nähil bolmaýar? Bu dogrumy karaý? Bular näme? Hiç ilneme bolmadymy kabr, gowluk bolmadymy kadyp öz-özüňde sorag berersiňiz. Şoň üçin şo kritiki pikirlenç diýen bir zat bar. Kritiki pikirlenç hemme zat şu hasyna alýar. Hatda menem gurulmam şu hasyna alyň. Ýöne men faktlar bilen gurulýanmy şonu şoňa da üns beriň. Men çeşmelerini görkezip gurulýan, ana kitaplar görkezýän, kitaplaryň awtorlarynyň adyny aýdýan, haýsy döwürde ýaşandygyny aýdýan, şolaryň nädip maglumat toplandygyny aýdýan, şu eserleriň içinden mysal getirýän, häzirim getirjek. Olar şonu edýän, olar şonu edýän. Şoň üçin birazjyk gara men aýdylmaýan hakykatlar diýänler, öňkü aýdylmaýan zatlaryň üstünden barmagyňyz mümkin. Hatda sizi şok ýagdaýyna saljak maglumatlaryň üstünden barmagyňyz mümkin. Men dilimden şolar ýalatlar eşitmegiňiz mümkin. Ýöne men size faktlar bilen şonu görkezjek. Siz odal eşitmedik zadyňyzy ilkinji gedek eşitseňiz, şol adyň ýokdugyny aňladyn. Şol adyň sizden gizlenendigini aňladyp biler. Şoda da sizin özüňiziň üns bermeýändigini de aňladyp biler. Ýöne şeý diýip gözüňizde dürtülip görkezip durka. Şonu da ananmajak bolup otursaňyz, onda bu gepleşik sizin üçin däl. Şonu da düýünki dinleýän ertekiňizden uralyp dursan, ana men ýaşyllyma şeý diýär. Ana men düýün planyny dinledim, olan beýdi ýa. Sen diýäňe gawat dilen o diýjek bolsaň da, gözüňe dürtülip faktlar bilen görkezip durka da şeý diýjek bolsaň, onda gitdi. Şol ertekişleri dinleýäberiň gidinde. Maňa san gerek däl, maňa hil gerek. Birazjyk şulardan üstüne öýlerim pikirlep biläjek adamlar gerek. Öýlerim bir bileti geljilikli öýlerinde de şunýal bir häsiýet bolan adamlar gerek. Ondan eger nirede alalaşmaýan bolsaňyz, siziň öýüňizde bir goşar ýaldat bolsa, adam kemsetmeýän zat edip goşup bolýar. Onu Allah'ım rada şunýal sizden eşitdim bolýyn, ýöne şuň üstüne ýetirgen ýene bir zatda menne şular ýaly maglumat adip tesirlerde goýýaňyz, oňam çeşmesini görkezýäňiz. Ine men şu taýdan aldym. Mahal düşünýän. Ine bu girişimiziň ikinji bölümi diýsem boljak. Indi häzir biz şol Gönübek kitabynyň içine girýär, hem Ata Gowşudowyň Ferman kitabyndan şu wakalar bilen baglanşykly käbir zatlarym bellek geçertipmi. Gönübek kitabynyň awtory barada biz aýtdyk da, oň haçan bolup, haçan aradan çykyp, haçan tutsak edilip, oň başyndan geçiren kynçylyklary barada biz aýtdyk. Ýöne Ata Gowşudow barada men kän bellemedim, ýani bar aýdanladym, şo 20 ýyllap material toplap, şo 20 ýyllap ýazýar şo kitabyda. Ondan ol haçan ondan oňa ýol berildi. Ol ýanky Seyit Murat Ügödbaýewden ol has soň ýazýar da, ol eserini. Ondan has özüniň ýaş bolanyny üçin. Şol Ata Gowşudow bar öz döwründe
şeyler bilime amtalıptır bolýan ýönenem ýaşlykdan tanadan üçin eýem Sowet häkimetiniň ilkinji ýyllarynda bunu 19 ýaşynda bunu şol Moskwadaky häkimetkeşler ol universitet diýip bir zat hatda şo taýyp iş alýarlar bunu. İş alýarlar diýen okuw alýarlar bunu. Men häzir şoň biografiýasyndan hem görkezäýin dedim boş bolmadygy üçin şoň terjime halyndan. Ina Atagowşudow özi şo bilmeýände dogul 1903-nji ýylda eýem 1920-nji ýylda Sowet Partiýa mektebinde okap başlaýarda. Beýle diýmek näme anlaýar? 19 ýaşynda 19 ýaşynda eýem ýokary okuw jaýlaryny okap başlaýar. Onuň şo döwürde de eýem birinji pýesasyny ýazýar, ýagny teatr üçin pýesa ýazýar. Eýem şo döwürde gödüňe getirin 19 ýaşynda eýem ýokary bilim bolmasa da piyese ýazyp ber. Sebäp gaty köp okuyan eken bu adam. Rus dilini öwrenip rus dilinde de türkü dillerde de okuyan eken bir ýerde öwrenir ýalat boldy. Onuň 20-nji ýyldan başlap Moskwadaky Günnäwar rahmetdeşleriniň kommunistik universitet bar. Dünýäniň dürli ýerlerinden şo kommunistik ideýany gollayan adamlar, ýaşlar gelip şo taýdan okap bilýän eken. Şonu şo taýy okuw alýarlar. Ondan okap berkä 3 ýyl okaýa dol gutoron okbolyn şu Türkmenistan Respublikasyna kadrlaryň ýetmezçiligi sebäpli bunu işe çagyrýarlar. Gassagly ýagdaýda çäde gaziýet döredildi, ýaş komny istip sen şoňa ýol başçylyga dämeseň, şoňa redaktorlyga dämeseň bolanok diýip bunu wara getirip intek ýokary okujan gutormaka, şu 3 ýyl okandan getirip bunu şol ýaş komny gaziýetiniň baş redaktor edip bellýärler. Soňra ondan başga işe geçýär, magarif neşriýatyna geçýär. Magarif işlerine, çap etmek işlerine, kitap çap etmek, radi işlerine geçýär. 1927-nji ýylyň 33-nji ýyly aralygynda. Ondan 1933-nji ýylda Sowet Türkmenistan gaziýeti diýip gaziýet bardy. Olar häzir Türkmenistan gaziýeti diýip çykýanlar. Ýöne olar şo iň bir meşhur gaziýetleriň biri Türkmenistanda, Sowet Türkmenistan gaziýeti, ýaşkom niýem şonu ýaly. Onuň o taýda işläp başlaýar. Ondan 34-nji ýylda şo döwürde ýolumy düzetdim. Ondan adaşan ýygyny tapdyýar hekaýelerini ýazýar. Onuň 1938-nji ýylda Türkmen Döwlet Ilmi Dermew we Edebiýat institutunyň ilmi şäher bolup işe geçýär. Gaty gowy işler edin, bu işlemedik ýeri ýok diýen ýalylar. Hem şol ýanky ilmi dermew dil bizde näder dil edebi nemesiliýa-da ilimler akademiýasynyň Diller Institutu diýilen ýaly bir zat da bu şo döwürde Dil we Edebiýat Institutu diýilip atlandyrylýar eken-da. Ondan ýa gol ýazmalar fondy ýaly şo zatlar bolmagy mümkin. O da öz uruşlara atlandyrylýar eken. Onuň şonu şo döwürüm öz işini dowam etdirip ýörül. Ýani şol Göktepe wakaty bilen baglanyşykly halkyň içinde şo döwür gözi bilen şo wakalar gözi bilen gören ýaşly adamlaryň dilinden maglumat toplamagyny dowam etdirýär. 20 ýyllap diýilen ýaly şol işi ýazdy diýdik da, maglumat toplaýar hem ýazýar. Ondan şol Atagowşudowyň şol Perman romanini taýýar boldy diýen ýaly tek taýýar dol guturmaka näme diýär? Şu eserinden eserini dowla çap etdirip bilen o. Eserinden bölekleri Sowet Edebiýaty diýip bir jurnal wady, şoňa berip başlaýar. 1939-njy ýyldan başlap 39-njy 40-njy ýyllarda şoň käbir bölekler çap edilipdir. Käbir bölekler çap edilýär, ýöne şonu kitaplaryň içinde çap eden oklar ödem neşriýatda işläp ber şol adamyň özi. Atagowşudowyň özi. Türlü gaziýet jurnallarda bu şunça tanışlary bar. Özi ýol başçy bolup işleýär. Käbir nemelerde gaziýetlerde redaktor bolup işleýär. Ondan şon ýaly wedipeleri eýeläbem, şon ýaly bir swiýarlar diýär, tanış bilişleri bolan adamam öz kitabyny çykardy bilen ok, ýanky kitabyny. Ýanky kitabyna gerek gelenine, şo Perman kitabyna, romanyna gerek gelenine şonu çykardy bilen ok. Näme üçin? Eýem şo döwürçenni Sowet häkimetinde şol ýanky taryhy wakalar bardy, eýem doly bir gysaja salynan, çygyra salynan senzura siýasat emele gelýär. Ýani milletçilikli meselelere gerek gelenine nämen berip bolýar, nämen berip bolanok. Atagowşudowyň Perman romany ana şoň standartyna laýyk gelenok diýilip berilenok. Doğruluğuna. Üzlem saplan berilýär. Olam görýärmi?
Bu gözden geçirilip şu taýrany bersek bolýa, bu taýra bolanok diýilip, gyýyt kaldyrıp, zat edip, ýütdürilip, rak şey dip berilendir da. Men dogry aýdyp biljek däl, 39-njy, 40-njy ýyllarda o jurnalda nädip berilendir. Ýani Perman romanyndan bölekler. Ýani umumyň şu dogry kitap görünüşinde çykanok, ondan ol bar şol ýam urşun, şo ikinji jahan urşunyň ýam soňlanmagyna gabatlap, onu dogry görünüşde neşeriýata tagşyrýar. Edil şol Aşgabat yer aranması var 48-nji ýylyň yer aranmasynyň öň ýany we ýam neşeriýata tapşyrýar kitap dogry görnüşinde. Soň näme bolýar? Indi ödüňiz gödegine getirin 20 ýyl şoň üstünde işlän bolsa, aýdaly şu edil yer aranmasynyň öň ýany tapşyran bolsa da aýdaly 47-nji ýyllar diýerler, 46-njy 47-nji ýyllar diýelik. Diýmek şol 25, 26-njy 26-27-nji ýyllarda ýani dogry şoň üstünde işläp başlan bolmaly. 20 ýyllap üstünde işlän boldy. Gaty köp maglumat toplapdyr. Ondan indi şol neşeriýada berýär bolýan wara, bu maňlaýyna näme bolýar? Şol ýerranma bolýar. Aşgabatdaky ýerranma bolup, neşeriýatyň jaýam ýumrulýar, arhiwiň jaýam ýumrulýar. Ondan neşeriýatyň ýanky neşeriýatyň işgärlerini köp ölýär. Öýüne de giýje bolýar da, giýje atan adamlar işgärler ýanky iş yerine ýatmasa da neşeriýatyň jaýa bir ýumrulýar, adamdan ýaşap oturan jaýlarym ýumrulýar bir köpüsiniň. Ondan indi bu ýanky ýeteriň nirde ýatanlygyny aýdyp bilýän adam ýok. Bular takminen bilýän gol ýazmalar nirde ýatyr, nirde saklanýar, takminen haýsy nemelerde, ýumrulan ýerlerde, şo neşeriýatyň binasynyň haýsy aýdyrak böleginde onu bilýänler bar. Indi o taýdan indi sen onu gadyp almaly, o şäher tutuşlugyny ýumrulansaň el güýji ýok. Sana kömek etjek adam ýok, o taýda daşyndan gelip her kim o taýda öz jaýyny dikeljek, her kim o taýda guruluşlara gatnaşjak, wagt etjek, ölülerini jaýlajak, ýene etjek, bir giden ýas nemeler gidip otyr, pata çäreler gidip otyr o taýda. Şo başagaýlykdan görgüli şo atta gowşup ýanky neşeriýatyň binasyna algaýar. Bir aýalynyň dilinden alynan görkezmeden şo barada makala okudum da. Bar ondan şo ýanky binaň ýumrulan ýerini öz ili bilen galyp başlaýar görgüli. Ketekleri, daşlary götürüp pil bilen ýenedi bilen. Şo bir iki aýaly iş edin ýa görgüli. Aýalynyň dilinden alynan ýatlamada aýal gurrun berýär da. İýir bilen gidýärdi diýär. Daň bilen gidýärdi turup diýär. Uzak günem şo taýda geçirýär diýär. Gadyp eli bilen tehnikada ýok, hiç adam ýok. Şu ýöne boş eli bilen, şu eliniň güýji bilen kerpiçleri, şo ýykan ýumragyň bolan nemeler, agyr bölekleri bar, diýwaryň böleklerini şo bölekläp ýene edip şey dip menem diýär, ay bolle diýär, sen onu tak bilmeýän bir samanyň içinden iňe ýaly da boldy. Käwagtda giýje gelmeýän şo taýda ýatyp, sebäp gatnap durmaýyn, ertir bary bir ýene şu taýda gelmeli. Şo taýda çöregini ýanyna alyp gidip, şo taýda ýatyp, şu harabalyklaryň içinde ertesi ýerden turup ýene şo taýny gadyp, iň soňunda şonu tapýar. Atago şo taýdan bir hikaýaly iş edinip. Tapan soňam başga bölümini tapany. O näýli bolupdyr? Şonu çapa taýýarlanan adamlar şol ýesaty bolmaýan bölegi diýip şo başga bölümini aýrypdyrlar. Onu başga bir ýere goýupdyrlarmy, näme edipdirlermi? Şo taýdan tapan şo bukçadan. Ýesaty bölegini tapýar, ýeteriniň de ýöne şo başga bölümini aýrypdyrlar da. Onam şo çap etmejek bolup şu taý bolan ok diýip onu başga ýere aýryp goýupdyrlar. Ondan şondan soňam tapandan soňam onu çap eden oklar. Ondan ahyrdan şol aradan çykandan soňam indi 53-nji ýylda 50 ýaşynyň içinde aradan çykýar. Gata owşut ölüminiň sebäbi belli däl. Tarpataýyn gidýär. Ýöne gowzat şonu sürgün eden oklar, ýene eden oklar, jedalandyran oklar. Ýaşy diýär, 50 ýaşynyň içinde gidýär da. Ondan şol ene Gorbaçowyň ýetip gurmak diýilýän döwrüne gelende, şo gaddagan edilen bir aýtdyk arhiw materiallar onuň çykarylyp urady, öňkü çap edilmeýän zatlara ýol berilip, çap edilip urady, gurrun edilmeýän zatlara ýol berilip, gurrun edilip urady diýdik biz. Ana şo döwre gelende 1989-njy ýylda entek Sovet Soýuzy dargamaka, 97-nji ýylda dargatda. 89-njy ýylda biziň tanymal ýazyjymyz Nargül Çojagelliýewiň tagallasy bilen şol eteri ýene-de arhiwden çykarylýar.
şoň aýrylan bölegen belli bir derejede tapylyp boşulypdyr diýem çykardylar. Dolu şol aýrylan bölegi we başga bölegi. Dolu tapylyp dolu dikeldilim, onu aýdy biljekler. Ýöne roman doluny diýilip hasap edilýär da umumyň roman şu aýratyn kitap görnüşinde 1980 okudunjy ýylda ilkinji ýere çapdan çykdy. Ana indi şol meňside şu ekranda görkezýän ine şu kitabım şu dolu görnüşi şu internetten alıp bilýäňiz. Ine şu taýda baş şu kitapxana nokot.net diýip bir sayt var. Ine şu taýda bar biziň ýaman janipkeş illeşlemez, watandaşlarymyz bar. Şu taýda döredip, şu taýda ýaman köp kitaplary elektron görnüşinde yerleşdiripdirler. Bana var gaty köp iş edilmesen ba işi var eder bir kadamyň edip biljek işi däl biz şoň üçin men şu mümkinçilikden peýdalanyp şu efirde men şu adamlara şolaň kimdigini bilenmok, şu iş edip beren adamlaryň kimdigini men bilenmok. Yani şolara var gatyly taňry ýargatyny aýdasym gelýär. Gatyly sowaý iş edýärler. Şu ýanky tarihi kitaplary ýitip ýok bolup barýan kitaplary var. Şu internetde yerleşdirip halka ýetirmek üçin ala diýenipler üçin sizem adamlar şun gadryny bilmeli. Şular şular duruşdaýdy. Ine şu kitapxana nokot.net diýen ýerde. Şoňadan gözleg nemeti var, funksiýasy var. Gözläp şutaýda şoň funksiýasyna basyp şu kitabyň adyny, atlaryny, haýsy kitap gerek bolsa ýatsaňyz, ýa awtoryny ýatsaňyz çyk ýa şol awtoryň kitaplary. Ine şutaýda dur men şoň çelgesini var. Ine şu ýanky Gönübek kitabynyň hem çelgesini, Perman kitabynyň hem şu elektron wariantyny çelgesini men şu videomyň aşagyna yerleşdiren kim okaýyn diýse. Ýa-da audio ýady görnüşinde de ýanky Perman kitaby bar. Gönübek kitaby ýok, audio ýady görnüşinde, emma Perman kitaby audio ýady görnüşinde de YouTube'da bar. Ol adamlara da men tab bolsun aýdasym gelýär. Şonu iş edinip okutdurup, şotaýda okap goýupdurlar. Awa eger okamak kyn görýän bolsaňyz, ol ýerde gaty bir näçe tagatlyk bol neme diňlemeli. Umum alsaň o kitabyň öz metşeri bar. O kitap gatyly kitap Perman kitaby. 900 sahypalyk, 900 sahypadan hem gowrak kitap bol. Onun için o taýda umumy diňläp çykjak bolsaň o kitabyň özüni diňjalybyrak diňläýmeseňiz ýöne bir tapgyr diňlejek bolsaň bir tapgyrda diňläp bilmeýän. Şonu aýtjak bolýan. Oňa men emesini goýaryn, çelgesini şu aşakda goýaryn. Başga kitaplarym bar, şol ýanky Mirasym kanalyna audio kitaplar bar. Eger diňläýän diýseňiz. Ine ýanky gyýyjyk tarihi şon ýaly Perman kitabyny. Ondan şu Perman kitaby var. Umuman ýanky Gönübek kitabyna aýdylýan zatlaryň üstüne ýetirýär. Ýa-da tersine Gönübek kitabyna aýdylýan zatlar Perman kitabyny ata goşudy. Perman kitabyna käbir gurrunlygyň üstüne ýetirýär. Ikisi bir-biriniň üstünde dondurýar. Şoň üçin men bu gedek diňe ýöne Gönübek kitabyna salgylanyp oturman gerek yerine Perman kitabyndan, Perman romanyndan käbir zatlary men getirjek bolýan. O kitabı men gaty öň okapdym, ýöňň aralykda täzeden ýene de okudum. Ýene şu birazajyk bir ýatymyş dikeldeýin şu kitap barada. Ýöne ýaman täzinde atlar açylýar da her gede okaňda bar. Şu taryhy wakalar şeýler gözüň öňünde dikelýär. Janlanýar. Umuman türkmeniň wara hemme adyna düşünjek bolsaň şu taryhy miraslarynyň edebi bir milli miraslaryny başlap türkmeniň öz hil häsiýetine de düşünjek bolsaň şolar ýaly kitaplar okamaly adamlar. Ya diňlemeli, audio görnüşinde diňlemeli. Bolmasa ýöne öňüp öwrenmedi bilen wara biziňine şolar ýaly gaýdy atabawalymyz bolupdyr. Ay biziňine şolar ýaly nämelerimiz bolupdyr diýärsa, boş howaý gurrundan başga zat däl ol. Sebäbi ýanky zatlaryň içine girýän bolýan wara biziň atabawalymyzyň o bir gaýdusy bolup durmy, halal bolup durmy, näme bolup durmy, ony nähil bolanlyklaryna gowy göz ýetirýän. Türkmeniň içinde de mana beýlek milletlerde bolşýaly her zat bolan adamlar, her zat bolan. O geçmişdäki atabawalymyz şeýle pehem paýwasy bolupdyr diýilýän zat ol bir ertek, olan bir ertekiň bir böle adamlar şoňa düşünün. Biziň käbir kele taňlamyz bar, taryh barada bir gürletýän bar. Ýöne geçmişde bir atabawalym bir geçmişde ýaşan biziň hemme türkmenlerimiz ýöne şeýle bir perişte ýal bir zat bolup çykaýar. Şoň ferýandy adamdy. Geçmişde oku biziň atabawalymyz akyl paýgasy şeýle bir parahadyň egeleri bolupdyr.
şeýle adalatly bolupdyrlar, şeýle pähim paýhasly bolupdyrlar. He? Şeýle batyrgoý bolupdyrlar. Şeýle dogurçul bolupdyrlar diýip bir erte kotorýarlar gary. Meni bir zat aýdaýan adamlar. Türkmeniň içinde de bar, pohu yetipdir. Näme pok diýsen bar. Tarihte bar, Türkmeniň içinde ýok zat ýok. Perişte ýaly adamdan bilen bolupdyr. Perişte ýaly adamdan bilen bolupdyr. Mawtym bul Praga mene biziň ata-babalarymyzyň biri. Keýmir kör. Seyit Nazar Heydi. Ya Aýdaly, Nurberdi han, Gowşu tan ýaly adamlar. Terkerdeler hanlar, adalatly adamlar bolupdyr. Akyllarlarym bolupdyr. Ýöne şol wagtyň özünde pohluğun am aňyrty ýerti ýok adamlar. Men şu sözi ulanmaly bolýan, näme şol ýanky eserler tiýadeden gaýtylap öwrenýän, şu nukdaý nazardan biziň ata-babalarymyz nähil bolupdyr diýilen nukdaý nazardan öwrenýän bolýan. Türkmen milletiniň wara etmedik pohu ýok. Etmedik pohu ýok. Bagyşlaň bolan şu sözi ulanýan. Türkmeniň içinde de kelle keserem bolan, ejide ganymam bolan, zalimam bolan, yalançytam bolan, sehel pula imandy satýan imansyzlaram bolan, dönüklerim bolan, hemmeten bolan. Türkmeniň içinde hemmeten bolan. Şoň üçin wara ol ýanky şablonly nemeleňiz wara, gaýtalap beren bir ýerginde lençi çykan ýanky bir hikayatyňyz wara. Goşguýmyş. Biziň ata-babalarymyz parasatly bolupdyr nämiş. Şondan ýel çekin ho, öwreniň. Ha bu biziň ata-babalarymyzyň içinde her hilti bolupdyr, parasatlylarym bolupdyr diýip bilersiňiz. Ýöne biziň hemme ata-babalarymyz diýip bar hemme de şunýaly bolupdyr diýilen düşünjede nuralýan bolsaňyz gaty ýalňyş ýaňyz. Gaty ýalňyş ýaňyz. Näme üçin tarihiň ajaň adyna ajy diýmelläler biz? Näme üçin tarihiň biziň Türkmenler biziň tarihinde bolan pokluklara pokluk diýmelläl biz. Näme üçin gereklerine şol edilen şolar ýaly hyýanatly işleri biz ýazgarmylar. Ondan biz arada men bir gepleşiyorum aşağında İngilizcelerimiň biri ýa-da aýal maşgala adyna da oturmaýyn. Şu diýär ata-babalarymyz diýär, öýdäýdi biz özüne içine sokýardy. Biziň ata-babalarymyz iýman adam bolan bolsa, şuň kun biz şular ýaly bolmadyk diýärdi. Şuň kun biz şular ýaly nadan, şular ýaly edeniň nadaryp beren tutuş dünýä halklarynyň içinde iň bir gözgöýni hemem üstümizden gülünýän bir maskara millet bolmadyk diýärdi. Şonu gözüňe tutýardy. Şoňa aýdýan sözleriniň jany bar. Hawu şey diýdir ýa menem şu taryhy öwrenimde ata-babalarymyzyň hil-häsiýetlerini öwrenimde maňa da diýdirdi şu kitaplar bar. Ine kökümüz, ine biziň poklugymyzyň şu günlerde biziň türkmenlerimiziň şeýle ama adamlar bolup, şeýle sowada amtylman, bir näýeli bir parasatlyga amtylman, bir jogum çöregiň ýüzünde algap beren bir ýöne bir mallar ýaly bir zat bolup beren boýmuz da biziň köpüýmüziň, alabamyzyň, hemmämiziň diýiljekde köpüýmüziň. Şol häsiýetimiziň kökleri şo taýdan gelýär adamlar, şo taýlardan gelýär. Bilim sowadyňam gadyrynyň bilinmezligi, şoňa bir amtylmazlygyň öýdem, şo döwürlerde şoň ýaly bolupdyr adamlar. Biziň käbirlerimizin zalimligi, ine biziň padşahlarymyz diýerse ýol başçylarymyzyň zalimligiň kökü damarlary şo taýlardan gelýär. Şo taýlardan gelýär, şolaň pähemsizligi bar. Şolaň ansapsyzlygynyň kökleri şo taýlardan gelýär, başga ýerden gelýär. Onu getirip bile hiç kim dakmady onu. Hiç kim dakmady. Men öňe aýtdym. Sovet Soýuzy dargandan soň baryň alyňyna erkinligiňiz garaşdyrdyňyz özüňki diýip bizi kokgoý berdiler. Olaram öz işler bilen başa gaýboldylar. Ýelsin diýdi, Gorbaçow diýdi. Bize ellerem yetmedi. Soň näme boldy? Türkmene ana bar, öz erkin öz eliň dedi, öz eliň öz ýakanda. Baryňny gitdiýli bolýyn. Baý şeýle bir pokluklar başlady. Esasanam döwlet liderleriniň özlerini alyp barşyny, hökümet işgärlerini düýünki ýüzüňe ýylgyryp beren bir nurany adamlar eýem
Orta hırlaň bir hanlaryň begleri ora hekerrem bolup zat bolup şeýdip başladylar o ellerine tähel wezipe ýeten adamlar. Sovet döwrüne etmedik zatlaryny edip başladylar türkmeni. Düýün kimdigi bilinmeýän ýören Sapar Murat Niýazow diýilýän ilk awal Aşgabat şäheriniň meri boldy. Şäher häkim boldy. 80-nji ýyldan öň. 80-nji ýyldan soňam Türkmenistan Kam partiýasynyň baş sekretary diýilen wezipäni eýledi. Olam Türkmenistan Respublikasynyň başlygy diýmek. Şonda da şoň kimdigini köp adamlar tananokdy. Kimdigini tananokdy. Diýip hiç kim saýlýady. Diýip esasy meseleler aňyrdan Moskwadan çözülýär. O yerlere baranda etraplara ya vilayetlara baranda öňünden adamam çykanok da bir kysany bir yerli emeller yerli resmiler çykaýmady. Öňünden el çarpyp ya gül alyp ya haly alyp çykýan adam ýokdy. Adaty bolmaly da hemme ýerde şon ýaly. Hemme ýerde Sovet soýunyň ýakly ýerine şon ýaly. Asoň näme boldy? Ana ödeliňizi öde ýakaňyz indi siz ana öz başlap boldyňyz barıň indi ödüňizi görüň diýildi bolyn. Nämeden başlandy? Ruhnama peýda boldy. Ruhnama peýda boldy. Awo Niýazow diýilen adamam keramatly adam diýip ölan edilip uruldy. Keramatly boldy birdenike düýünki samsyp. Yetimler öýünden çykan öz pohunyňdan ýören bir adam keramatly boldy. Ýadan kitabym Allah tarapyn bolup çykdy birdenike. Oň içinden hem fetirler alınıp mescidiň içinde Gurhanyň sürerler bilen bilelikde ýazylyp başlanmagy şonu bilýäňizmi köpüňiz? Şonu bilýäňizmi? Bugun kunam gürleseň näme diýär ýaşlan köpüsi? O bari o 20 ýyl geçdi şoň ölenine. Ene şu ýyl 2026-njy ýylda 20 ýyl bolýar şoň ölenine. 20 ýyljyň içinde. O biziň giden neslimiz şoň kim bolanman bilenok. Biziň atamyz, biziň ruh atamyz diýip oturýarlar sosial ulgamlarda bolan tefsirlerine seyredýän bolan. Agla basy. O olaryň gator ýaş olanlar däl, olar 10 ýaş, 20 ýaşlylar däl. 20 ýaş, 30 ýaş, 40 ýaşlylar ýa-da otur şeýdi. Atamyz biziň ruh atamyz. Wagt sen bolsaň, näme bolsaň diýip arzu edip otur. O uzak tarih däl. Şonatlar gözi bilen gören adamlar ýa-da dogruçuldyrak adamlardan sorasaň aýdyp berýär şolar. Menem şu barada iki tane gepleşik etdim ya, görmedik bolsaňyz dinlemedik bolsaňyz dinleýän Niýazow barada. Ol 20-nji ýylda. 20-nji ýylyň tomuzuna biram 21-nji ýylyň başynda. İki tane gepleşik etdim, şoňa eden hemme haramlyklaryny tanap geçdim. Berketi geraýyna ýatyrdy. Tutuş milleti geraýyna oturdan şo boldy. Sovet Soýuzy dargady, desine geraýyny ýaýrady. Kim ýol berdi? Kim getirdi şonu? Niýazow, Sapar Murat Niýazow. Näme üçin? Başga da el ýeterýal etmedi halky. Başga da takynda pikirlenmedin. Sebäbi hal ýurda eýelige dibilenok, halky ekleýän bilenok, halky iş bilen üpçün edibilenok, halkyň hal ýagdaýyny gowulanlar bilenok. Ondan näme etmeli halky? Şo neşe bilen başagay bolup, başga da el ýetmedi etdi. Başga da el ýetmedi etdi. Her bir türkmeniň ojagynda uly problema, uly tragediýa peýda boldy. Neşe geçlik diýen tragediýa peýda boldy. Adamdan adam hökümetiň alyp barýan fiýadatynda elleri ýeterýär bolmady. Her kim öz hojalygynyň, öz ojagynyň problemasyny çözjek bolup başagay boldy. Adamlar bir-biriniň balagyny uğurlap başlady, heleýlen balaklaryny uğurlap satyp başladylar. Daşarda ýatan ýöner galoş boldum, ýene boldum. Hemme dat ýitip başlady. Bedir edmi, taňyrmy, künnükmi barladyň ýitip başlady. Näme üçin? Sapar Murat Niýazow ana siziň keramatly peýgamberiňiň alyp baran fiýasaty sebäpli. Awa Allah tarapyn kitap ýazýan adamyň fiýasaty sebäpli. Ödem gün aýdýady. Men ýa şo gep adiýan gepleşiklerimiň birine goýdum men şo teslerini. Men ýa ruhnamam Allah tarapyn geldi, Hudaýdan geldi diýär. Şu ruhnamany 3 wede okan adamam jennete düşýär diýär. Öz dili bilen aýdýar. Şoň ýargysyna moýdum men gepleşigim. Beýdimek näme? Hudaýdan gelen mukaddes kitap bilen deňeşdirip göni oglan edip başlady. Halkam şoňa el çarpdy. Siziň kakalaňyz, ejeliňiz şonu el çarpdy, aglabaty. 99% şu wagtky görüp gören uly ýaşly nesilleriniz var, uly ýaşlylar. Emme de şoňa el çarpyp şonu Hawwa diýip tasdikladiler. Şonu tasdikladiler.
Şunu hemen görkedi ya. Türkmenin edip bilmeyecek pohunun yoktuğunu görkedi ya. Emellerin öňünde iki bükülüp, iki bükülmek değil, 7 bükülüp, şonu peygamber diýip aglan etmege taýýar halkdygyny görkedi ya türkmeniň. Geçmişde şolar ýalda edenligini görkedi ya. Ýöne ýere bolan şol adamlar geçmişde şol zatlar eden halk şu. Köpüsi. Moğollos müftüsem öňe çykyp Allah adından gürleýän haramzadalar öňe çykypam şol zatlar tasdiklap oturlar. El çarpýanlaram şolar bolup çykdy. Kenne keramat var diýen haramzadalarym şolar namazly, dogaly adamlar bolup çykdy. Men şoň üçin diňe o türkmeniň tragediýasy däl, diniň hem tragediýasy. Diniň içinde näki zatlar bilen ýer şargaş bolup baglanyşyk bolup geçýär bu zatlar hemmesi. Näme üçin men şoň üçin aýdýan, dinden soňup geçip bolan okşa zatlar hakda gurrun etjek boldan diýdim-mi? Şu ýylyň başyndaky ilkinji gepleşiginde. Inta geljekde biz gurrun etmeli bolýar şoňa mejbur biz diýip näme üçin diýär? Tarihim şonu görkezip gelýär, şuň günem şonu görkezip gelýär. Din diýilýän zat, gowluga da ulanyp bolýar din diýilýän zaty. Din diýilýän zaty şeytanyň oýunyny oýnamak üçin ulanyp bolýar. Hakykat şeytanyň oýunyny oýnamak üçin din diýilýän zat ulanyp bolýar, şonam ulanyp durlar, şonu häzirem ulanyp ýörler. Ýene de ulanarlar. Şoň üçin oňam tiltimlerini öwrenmesek, näde düşünjek? Kim näde ulanýar şonu? Näde bulanýar dini? Gurhan näde bulanıp bolýar şeytanyň bähwidi üçin ulanyp bolýar. Ulanyp bolýar. Bilen te on tuğ eder görkezem näde ulanyp bolýar. Şoň üçin göräýmäge göýük tepegala hakynda gurrun bolýan. Nirler gidip oturýan, nirleri gurdurdyň diýýän bolmagy mümkin. Gönnen göni bir häzir şoňa barýar. Tebäl şo tragediýan göýük tepe tragediýasynyň ýöňýanlaky wakalarda şoň iç bolup duran döwründäki wakalarym şu atı aýdyp oturanlar atlanmy görkezdi. Şo zatlar bilen baglanyşypdy. Innana şol kitaplardaky ýanky adyna da geçen kitaplardaky gurrunlere geçip bilýär. Şoň üçin ýene de saatlara kesmek bilen edelim. Ondan soň indi kitaplara geçelim. Indi ýanky Gönübek kitabyndan başladyň. Şo Seyit Murat Ögedbaýew diýilen adamyň aýtdyk şoň kakasynyň dilinden ýarlyp alynan zatlaryň esasyny diýdik-de. Şol iki uruşda gatnaşan Gökdepeň birinji uruşuna da, ikinji uruşuna da şo Seyit Murat Ögedbaýewiň kakasy Öged Gökleň diýilen adam gatnaşyp soňam öz dili bilen gurrun berdi. Şondan ýarlyp alynan zat. Indi Gökdepe uruşunyň birinji uruşy diýdik-de. Birinji uruşa öňüm geçen gepleşigimizde aýdyşymyz ýaly goşun çekip 1869-njy, 1879-njy ýylda gelýär. Ilki Rus generali Lazarewiň ýol başçylygynda, soňradan Lazarewde Lazarew diýilen Ivan Davidowich Lazarew diýip general leytenant çynyndaky adamyň ýol başçylygynda, generaliň ýol başçylygynda gelýärler. Ýöne ol tarpataýyn bir keselden aradan çykýar. Onu atıp öldüren oklar öyle aradan çykýar. Tomuz ya çölüň yssyna çydan okmaýdy garum çölüň. O ya Hudaý Tagalaň öyle şo taýda şoň amanadyny alýamy türkmenlere adar bermäke alyp geçýän näme. Onuň ýerine Nikolay Lamakin diýip bir başga bir generali belleýärler. Aňardan padşah, Ortiýet padşah onuň ol ýol başçylyk edip başyny çekip gelýär. Ondan bir de aýtdyk umumyň şoňa çenli Rus koşunlary, padşah koşunlary Merkede Adyada basyp alar ýaly, ýer wagtda basyp alýarlar. Onuň kartasyndan görkezip şol nemeden Gazagystanyň tehrarlyklaryndan başlap Özbegistanyň territoriýasyndaky Kakant hanlygynyň territoriýasyny basyp alýarlar. Buhara emirliginiň hem territoriýasyny dol boýuna giderýärler. Soň Hiwa hanlygyny alýarlar. 1873-nji ýylda o taýda biziň ýanky ýomurtlamyz kösenýär. Hiwa hanlygy dönüklik edýär. O desine Rus padşahynyň
huzuruna geçýär, şoňa boyuna gäde. Hemme nemede garşylyklarda türkmenler aýplaýar. Ýani şol özüne hyzmat edip beren eskerler bolan türkmenler aýplap, şolaň gözüni gorkutmasaň saňa eýilik ýok diýip olaň üstüne küşgür ýaşaýdym. Şu gadaba durşy diýilýän zat döreýär. O taýda da 20.000 töweregi biziň göýeklem ýomurtlamyz, göýeklemler ýa-da ýomurtlamyz. O taýda elbetde çekelerden, göýeklemlerden baran kömege baranlar bar. Ýöne esasy ejir çeken şol was sebitindäki hywan territoriýasyndaky ýomurtlamyz bolýar, esasy ýitki çekenler. Şonda 20.000 töweregi ilat garşylyk görkezýär, gaçy vuruşýar, çölüň içinde ýöne olary ýerlap hiç koýanok Rus goşunlary çölüň içinde gyrýar, jemi şol 20.000 adamdan 5.000 töweregi öldü diýilip hasaplanýar. Olam gaty köp ýetdi. 20.000 adamdan 5.000 töweregi öldü. Soňra olary mugere getirýärler, paşdylar ýaly diýerler. Hemem özleriniň paça häkimetini ikrar edelýär, kabul ederýär diýerler. Ondan soň aradan epesli wagt geçen soň olar ýanky mangyşlyga mallar diýdik, alýarlar gelip ýokardan Kawkada ondan hasy ýalar. Şey dip bar, en soňunda Merkada diýen häzirki ýurtlarynyň territoriýasynyň soňunda Türkmenistana gelýär, Rus paşasynyň goşunlary. Başta gelen 1869-1869-njy ýylda gelip düşýärler diýdik Hadaryň kenaryna. O taýda biraderak garşylyk görýärler, tekelen toporlary ýylyna baryp olary birazjyk olara adar berip oturýarlar. Ondan gün ortadan hem goşun çekip urýar diýdik, ýani Kaspy deňiziň edil häzirki ýani Balkan awadynyň üstü bilen yerleşýän ýeriniň üstü bilen gaty köp goşun getiribilmän aşakdan ýetiren üstü bilen İran imperiýasynyň üstü bilen getirip başlaýar. Oňa da İranyň şu wagtky paşasy Nasireddin höwgüsüne kömek edýär. Olara goşun kömegine berýär, belli bir derejede adam kömegini, el kömegine berdirýär. Ondan iýmitmi, okyara hemme tarapdan dürli tarapdan ýardam berýär. Şu Nasireddin haramdady, şu ýurda otýar ýene-de. Ana şey dip bar, bular ýoşlyk bilen süýşüp gelýärler, bolýan baram. Ondan inni şu uruşa taýýarlyk meselesi ýüze çykýar. Uruşa taýýarlyk meselesinde ondan şoň ýany inni mesele sonra ýüze çykýar. Uruşmalymy ýa-da gepleşige girip biraz parahatçılık ýol bilen bir alalaşyga geljek bolmalymy diýen sonra ýüze çykýar. Şo sonra oňam şo meselem töwereginde şu kitapda Günübek kitabyna gurrun edilýär. Onuň şo taýda şo ýany, şo wakan ýany şu Kerim merdi işan diýip bir ady belli, ahalla ady belli bir işan bolan, ýani Gurban Murad işan bilen belelikde Kerim merdi işan diýem. Şo döwürde işan bolan Gurban Murad işan edip eşiten tiňet. Nurberdi hanyň ýanyna maslahatçy bolup geden. Ondan bu Kerim merdi diýilen bu işan şonu oruslar gelýär diýilenne neme Mekka ziýaraty gidip soň ýyzyna dolanyp gelýär. 6 ay ýaly eglenip gelýär şo taýda. Ondan has ýeri diýär-de. İnterfex goş başlamaka. Onun ýany bilen bir 4 ýaşany araba alyp gelýär, aňardan Saud Arabistanyň. Näme şin alyp gelýär? Şolaram gurulýyp bar islam dininiň adyndan gurulýyp türkmenleri gyrlyşmaga yrjak bolýarlar. Umman siz hiç şeýle parahatçylykly gurulun diýilen zat bolmalylar. Bu taýda islam bilen kafirliň arasynda mesele gidýär. Şoň üçin hiç açan musulmanlar kafirlary boyun egmellerdir diýip ýanky ol Saud Arabistandan gelen ýanky molla müftülere mara bir perişte gelen ýaly görkezip bolara şolaň aýdýanam diňleň diýip bara şol Kerim merdi işan şolar getirýär. Onuň olar şo taýda mihman bolup gidýär, şo bolan döwründe de ýanky ýaly bular wagtyny ýetirýär diýýär. Umuman hiç egilişe gitmeler, ölmelen bolsa islam üçin ölmelidir diýip şeýde pendedip gidýärler. Ondan inni şo taýda bolan şondan soň bolan waka hakynda gurrun berýär-de after ýani Seyit Murat Ögedbaýew öz kakasynyň adyndan şu kakasy gurrun berýär-de. Kerim merdi işanyň Mekka ziýarata gidenligini, ol ýerden 6 aýdan soň dolanyp gelenligini aýtmak gerek. İşan hökmünde de haja gidip gelen adam hökmünde de umuman takwa adam hökmünde de ony gaty hormatlaýardylar hem seýleýärdiler. Ondan soň şu arada onu bir neme bolýar-da, bular näze pedip bir ýerde häzirki Gäwörsiň gol oýragynda bir o watanyňçylyk edýärler-de, şu edil tek şu nemäň ýani. Birinji gökde purşunyň öňýany beýle tarapdan İran tarapdan
alamançylyk eýleýän nemeler bar eken, haram adamlar, gadal başlar. Ondan şolar talak gidýärler. Näde diýen ýerde diňe bir talany bir owaň ilatyny sürmek edýärler. Garna gaýdyp bul edip ýa-ni biziň nemelerimiz, de türkmenlerimiz şo taýdan. Ondan şoň öňüni almak üçin şu taýdan näme goşun neme goýmalymy, atlylar goýmalymy, näme etmelimi? Şoň meselesini şonu maslahat etmek üçin ýaşylar üşýär, ýene ýaşylar üşýär umuman. Ondan diýär biz ikinden şo wakada bolan gurrundeşlik aýdy ýani. Şoňa ýygnananlarynda gäp bolsa baranlarynda. Biz diýär ikinden namazyny okap bolup ýerli ýerimizden butnaman ýazylyp ýaýrap akşam namazyna garaşyp otyrdyk. Men öň hatarda Gönübekden çepirakda otyrdym. Kerim Merdijan ondan bundan gurrun edip oturşuny Gönübegiň hemme taraplayın bir köýesiz adamdygyny, ýöne onuň ýekije kemçiliginiň bardygyny, ýagny ölemen çilim geçdigini. Eger şo jagad kemçiligi hem bolmasa, ony perişde hatap etmeligini, onu bu yaramaz endiginden el çekmäge arıp bilse onu öňüň uly iş bitirdigi hatap etjekdigini, bu sawaby işi ak pata bilen berkitjekdigini aýtdy. Indi men bu taýny näme üçin alýan? Bu ýanky wakalar bilen näme baglanyşy var diýmegi mümkin. Şu taýda şol molla müftileň işanlaň öýlerini halkyň içinde alyp barşyna teredin diýjek bolýanlar. Hemen Gönübek geldi. Aman geldi Gönübek näme üçin öýle lakamy şu Gönübek lakamyny alýar. Gönümel adam bolan. Ödem gerek yerine han nimen işan nimen ýüzüne durup hakykat aýdy bilýän adam bolupdyr. Ýöne oň şeýle bir halkyň içinde awraýy bolupdyr. Sadan da ýokmyn. Şoň üçin ondan çekinipdirler. Hanam çekinipdir, işanlarym çekinipdir. Indi şu taýda men şu türkmeniň hil häsiýeti baradaky mesele gelende de ögünür ýaly sapagalar ýallatlar wa diýdim-mi? Şoňa masaly hükümler şu jümläni alyp okap otýar. Innan nimeň çilimini oýdurjak bolýar. Ýa-ni Kerim Merdijan indi bu bara haja gidip gelen ha. Haja hükmünni hemen bir halkyň içinde bir hurmatlanýan bir işan hükmünni indi ödýän netdirme gorýan eken. Indi bu aman geldi Gönübek'e ýa-ni ýaly bellikleri edip otyrdy diýä. Perişde ýaly adam diýä bir bolajak bolýan şu bir kemçiligi bar. Şu çilimin oýaýda boljak men joňa diýä ak pata bermäge de taýýar diýen bolýar. Hacdan gelen adam da onun bu sözleri diye oturan adamdan barnyň ünsüni çekdi. Şol wagt nur berdi. Han özüniň adaty batly sesi bilen şeýle jogap berdi. Tagsyr. Siz haýyş etseňiz Gönübek şilimini goýar. Birem siziň haýyşyňyza goşulýar. Patady beri tagsyr. İlat eliňizi götürüň. Diýip ýanky nur berdi. Han ýüzlenýär oturanlara. İşan bilen hanyň baş tutanlygyna oturanlaryň bary elini ýüzüne getirdi. Diňe amanetli Gönübek ýüzüni ak tam edip elini götermän sarsman otyrdy. Elim götür. Hacı İşanyň patatyny kabul etdi diýip dürlü ýerden adamlar teslenip başlady. Elim götür diýip han batlyga girdi. Gönübek sarsman otyrdy. Rady bolay diýip İşan ýalbarjy ses bilen aýtdy. Ýöne hiç zat peýda etmedi. Oturan adamlary bu oňoýsuz ýagdaýdan Muham diýen bir ýaş ýigit halat etdi. Ol bir neme öňräge süýüşdi de İşan aga, şo pataňyzy maňa berýäň. Ine men çilimmi goýýan diýdi de söz berdi. Şeýdip İşanyň hem bu ýere üýşen mehelläniň patasy Muhama berildi. Şunuň bilen bu gelşiktiz ahwala tamam boldy. İşan bilen hanyň at abraýda bu ýere üýşen uly mehelle de amangelli Gönübek'i ýan bermäge mejbur edip bilmedi. Ertesi amangelli Gönübek öz boluşynyň sebäbini düşündirip şeýle diýdi. Men çilim çekmämi goýup biljek däl. Eger goýup bilsedim, onda ilki bilen özüm üçin goýurdum. Çilimi goýmaga radylyk berip, pata alyp, aradan tehel wagt geçmeýän käde ähdimi bolmak meniň başarjaklarym däl. Ýagdaý nähil agyr hem ýakymsyz bolsa-da, men etmejeklaryma dil ucundan söz bermekden ýüz döndürdim. Nur berdi hanyň bolşy degnama madaly degenem bolsa meniň gahar edip biljek däl. Şunu ünseriň.
Nur verdi hanıngam tödü geçmedi. Kerim verdi şanıngam tödü geçmedi. Oňa näme diýär? Men edip men birinciden aç şilimi goýup bilmejekdigimi bilýän diýär. Ýani şu men mejbur etjek bolýan. Teredin şunu diýip, şunu diýilýän döwri 19-njy asyr. Gökçepe Tögoşunyň edil öň ýanynaky günler. Şuň özi şol işan molla diýilýänden birinciden özlerine nähili funksiýon alyp alanlyklarynda, ýagny diýdimi şonu ýerine ýetirämeli. Üstüne de han diýilýän hanam adama hormat goýmalydyr. Muhtaç salat almalydyr. Goýup biljekmi? Ondan boldur ýaşyny adam bir gizi oglan näle ol gönüp diýilýän adam eýem o döwür şol 50 ýaşynyň edil bäri ýanynda baran adam. Halkyň içinde hormatlanýan adam. Eger şolar ýaly adama şon ýaly edip bara çaga çemeleşen ýaly. Gönüp elimi götür. Aw, Hacı Janyň patagyny al. Diýip admur oturmaklygyň özi. Admur ýan bolsalar. Adaty garamaý gödegine getirin, adaty çopony ýa-da bir adaty daýhany gödegine getirin de. Olara nähili çemeleşýändirler diýýär, çemeleşenlerler diýýär. Ine şolar ýaly döwür bolanlar adamlar. Ýöne beýlek tarapdan amanyl gönümek ýaly seýregen bolsa, öz pikirini aýdyp bilýän, öz garaýşynda durup bilýän adamlar hakykaty aýdyp bilýän. İşanyň hanyňa garamadan aýdyp bilýän. Ondan insanda näme diýär? Nur berdi hanyň bolşy degen ama madal degenen bolsa meni o gahar edip biljek däldi. Görýärmi nur berdi hanyň bolşy diýär. Adamyň degenasyna degäjek boluşdy ýa-da näme üçin ol diýär beýdi gotyr. Şon ýaly ýadgarmyda bolan beýlek tarapdan eger ýöne bir adam, ýöne bir adam bolan bolsa oňa jedatyny bererdiler. Amanyny gönübekkä jedatyny olar ýaly jeda berip biljek däldiler. Indi ýene şolar ýaly bir ýakymsy wakadan bir parça. Gurban Murad işan bilen arasynda jetlik düşenden soň amanyly gönübek öz diýenini gaty berip durdy. Indi bu taýda başga bir işan hakynda guruldy diýär. Ýagny biz Kerim berdi işan bilen arasynda bolan waka hakynda guruldy etdik. Indi Gurban Murad işan diýip ýene bir işan bar. Ahalyň bir meşhur işan bolan şol ýolda ödem Nur berdi hanyňam maslahatçy taraplanýar. Şoň bilenem amanyly gönübekiň arasyna tog düşýär. Näme üçin tog düşýär, näde tog düşýär, ine şonu diňleýän. Bir gedek Gurban Murad işan Nur berdi han marag edenni onuň ýerine ahala han bolmaga synanyşdy. Şurada bir zadyn serin. Nur berdi han Gurban Murad işan han belläp gitdi diýär näler? Aftar. Han bolmaga öýde synanyşdy diýär. Sebäbi öňaýjyşmy diýäli şol Gajar uruşundan soň bani Mariňam ýylaty, Mariňam tekeler ban han taýlap, umumyň ahal bilen Mariň tekeleriniň hany taýlap. Onuň şo taýda Güljemal hana öýrýärler. Hemen bir aýagymy da marda boldy diýdik. Ine bu şol ýanky 60-njy ýyllaryň ortalary bolýar-da, ýanky 60-njy ýyllardan soň ýanky 70-njy ýyllaryň töwerekleri bolýar. Gidip gelýän eken-näme ýanky birinji töweşiň ýany bolýar-da, ýanyna günler bolýar. Gidip gelýän eken onu şo bir gedek gidenni nowatdaky gerek. Marag edenni. Ýa-ni adam bellemän gidýär. Baňa da Kerim ýa-ni Gurban Murad işanyň özi han bolmaga dylmaç bolýar. Ondan onu adamlar onu bolýar sen han bolay diýip belleýärler. Üstesine de baňa adamlar bir ügüýni gowurandyň baňa ahat takýarlar. Olly han diýip oglan edildi. Oňa Sultan Sanjar maňa diýilip at berildi. Beýdimek näme? Sultan Sanjaryň deňinnäki adam. Sultan Sanjar tarihdaky Sultan Sanjaryň gaýdadan diýilmegi diýilen manyny aňlarja Sultan Sanjar maňy. Şonam höwes bilen ol kabul edýär. Gurban Murad işan. Intak bir hanlyk görkezip bir iş görkezden ýerem ýok. Ýöne şolady Sultan Sanjar diýilip öňüň atlandyrylmagyny kabul edýär. Oňa döňserim. Ýöne bu işin soňy ahalyň tilki hem ganjy oglarynyň arasynda ganly kulmek ulan gotordy. Ýagny näme bolýar? Ol bu gurrun uli gurrun Gurban Murad işan şo taýda ýagny ýer suw dawatyny edip görün ahalyň tekeleriniň bir iki tany taýpaty bar. Tigre tawada ýerli tilkiler hem ganjyklar diýip.
şolaň dawatyna goşulyp bir tarapyny tutýa. Iki tarapy barlaşdyrjak bolanokda atenki dogry diýip bir tarapyny tutup bilen uruşuna meçe berip o taýda ganyşlyk bolýar, atyşyk bolýar. Bir näçe adam ölýär. Suwun dawatyn, suwun üstünde. Gurban Murad işanyň öýden han taran bolup şo taýda şol işe goşulyp hata meçe bermegi netijesinde. Bulam ilatyň içine ýaýraya Gurban Murad işan han bolmak synan şygy diýär şowsuz gutaryndan soň özüniň diýär ýyl gözünden düşenligini bildi hemde şol Kerim Merdi işanyň niýe özüni Gönübek bilen ýaraşdyrmagyny haýyş etdi. Näme üçin Gönübek şeýle bar awraýly adam diýdik da hemem dogruçly adam bolan soň açyk ýadgar ýa aýplaýan. Şu ganna Gurban Murad işanyň eli wa şu gan ine şu gana şol täwäp boldy diýip çykyş edýär. Gurban ýanky Gönübek amanyly Gönübek. Inni halkyň gözünden adam düşmejek bolup şol Gönübek bilen arasyny gowlandyrsa ýaraşsa şoňa günäsini geçirdi bilse halkam onu dinleýär, men günäm geçer diýen niýet bilen Kerim Merdi işany ýüzlenýärde men niýe Gönübek bilen ýaraşdyrdyna diýär. Şonda diýär, şo gurrun bolanda bir uly merakede bolýar bu gurrun. Kerim Merdi işan Gurban Murad işanyň tarapyny tutup Gönübek bilen Gönübek'e ýüzlenýärde ýaraşaý sen şoň günäsini geçäýdi ýa-da şonda Gönübek diýär. Tutuş merakany arasynda Gurban Murad işanyň özü hem barka şoň bar ýerine diýär. Şeýle diýdi. Men Gurban Murad işana elimi bermen. Bu dünýede de, o dünýede de onuň ýüzüni hem görmek islämok. Bar töwelläňiz biderek diýip açaşan aýtdy. Gurban Murad işanyň uzadan elem uzadyşyna gally howada diýär. Ýani Gurban Murad işan barya Gönübek ýerinden turup dur. Gurban Murad işan gel ýaraşaly diýip işan adam ahalan işany o elini uzadýar. Amanyly Gönübek hamaýdy. Men işany elim bermen. Bu dünýede de o dünýede oň ýüzüni görmegem islämok diýär. Bar töwelläňden biderek diýär. Haýyş edýän men hatyramy, şu märekan hatyrasyna eliň uzadaý diýip Kerim Merdi işan ýalbardy. Onda Amanyly Gönübek men dünýede hiç bir adamyň hatyrasyna musulmanyň arasynda biýigine gan nökülmegine sebäp bolan yaramaz adam bilen ýaraşmarym. İşanlyga beýlede dursun, ol adamam däldir diýdi. Mundan soňky töwellälerim hiç biri peýda gelmedi. Gödüňe getirýärmi? İşanlyga beýlede dursun. Ol adamam däldir men gaýdyp şol adamyň salamyny alman salamam ben diýip şo sözünde durýar näçe ýyllar. Has urşdan has ýöňürek bolan hakady. Ana şolary ýaly adamlaryň bolan ýagny Kerim Merdi işan, Gurban Murad işan ýaly halkyň arasynda buluşup dürüp beren haramzadalaryň bolupdyr, diniň doňuna bürenip emma Amanyly Gönübek ýaly siz ýaly adamlaryň ýüzüni diňe bu dünýede de o dünýede de göresim gelen ok. Siz diňe işan bolmaga beýlede dursan siz adamam dälip bilen adamlaryň bolupdyr. Indi biz aýtdyk, şol ahallaky molla müftiler esasan uruşyň tarapyny tutupdyrlar diýdik. Şol sany Gurban Murad işanyň Kerim Merdi işanyň hatda Saudi Arabistandan hajja gidenler Kerim Merdi işan Arap mollalaryny getirgençiler ýaly türkmenlere ýüzletdirip haýyş etdirip şolar uruşa gönüpdirjek bolupdyrlar diýdik da. Emma uruşa garşy bolanlaram bolupdyr. Emma uruşa garşy bolanlaram bolupdyr. Bu nähil bolýar? Ullukan maslahat ýeşirilýär. Şol birinji gökde purşunyň ýoňýanyna günlerde şu meseleni ara goýup näme etmeli? Urslar bilen biz gürleşip parahatçylykly meseleni çözmek üçin oňlaň öňüne şert goýup uruşman çözüp biljekmi ýa-da uruşmaly bolan hökman gala ýygnan uruşmalymy ýa başga çarak görünüşde de uruşuň bir
metodlary, ýollar barmy diýilen bir näçe mesele ortaga goýulyp maslahat edilýär. Şonda da şular ýaly görüň bolýar. Uruş şereketlerine başlanmadan öň ýanyna geçirilen bu lokal maslahatda Han Mehmet Atalyk bilen Oraz Mehmet Han uruşmaga garşy gürlediler. Öz pikirlerini güýçleriň deňdälligi bilen, türkmenleriň ýaragynyň ýoklugy bilen, güýçleriň hem serişdeleriň gatnaşygy beýleke hükman agyr netijeleriň üstünden başlan. Güýçleriň hem serişdeleriň gatnaşygy şeýleke hükman agyr netijelerin üstünden barıljak bilen esaslandyrdylar. Olar öýlerini gepleşip geçirmäge ygtyýar berilmegini teklip etdiler. Ýylata bolsa maşgalalaryny guma göçürüp şol ýerde gepleşikleriň netijesine garaşmak maslahat berdiler. Gepleşikler başa barmasa uruşy kiçijik toporlara bölünip alyp barmaly diýdiler. Olaryň pikiriçe gala alyp oturmaklygyň geregi ýok eken. Olar galanyň salynmagy we ýylatyň bir ýere ýygnalmagy batyp aljylaryň işini aňsatlaşdyrar diýdiler. Öýlerine ygtyýarlyk öýlerine ygtyýarly 40 adamyň berilmegini haş etdiler. Maslahata ýygnalanlaryň agla we köpüsi olaryň pikirine garşy boldy. Olar Ruslar islamyň müdümlik düşmandyr. Olar bilen bile ýaşaşmak mümkin näl. Onsoňam dünýäde Russiýadan başga Angliýa, Türkiýe, Fransiýa, Hytaý ýaly döwletleriň bar ahyry. Olar Ruslara edennet edip ýörmäge ýol bermediler. Biz gala gurup ähli garyndaşlarymyza hem goňşularymyza kömek sorap ýutupmaly. Biz galanyň içinde öz ýurdumyzy gorap, öz maşgalalarymyzy gorap, iň soňkymyda çenli ölmeli ýöne ödümde agzyrık saldyrmaly däl. Biziň topragymyz gorulmagyna hem pida çekilmegine haklydyr. Ähli gorkoklar, ikirjiňlenýänler, alalaşyjylar, uruşa garşy çykýanlar, halka ýurdu hem musulmançylyga dönüklük edýänler, halka hem musulmançylyga dönüklük edýän adamlardyr olar. Iň soňunda hem biz türkmenler duşmandan gaçyp gidiberer ýaly Buharanyň, Hyýwanyň gorkok nökerleri däl ahyrin diýen ýaly pikirler aýtdylar. Bir näçe ýyl şondan öň Kerim Merdişan bilen bile Mekkeden gelen Araplardyr, türklerem öň aýdyp geçdim, ýani şunu şutaýda agdak geçýärdim. After özüni saklamak hem islamyň umumy işini goramak üçin Ruslar bilen gaýdygysyz görüşmegiň derurlugyny aýdypdyrlar. Eger biz Ruslar bilen gepleşiklere başlasak, goşokluk etsek, ýaýdansak, onda olar hemişelik galarlar. Özlerininkleri ýetirerler, hem bizi bar zatdan mahrum ederler. Biz onda näme deriz? İnglisler yara kömegini etmäge wada berýärler. Eger türkmenleri ähli maşgalalary bilen bir ýere ýygnamasak, türkmenler uruşmazlar. Eň ahyrynda hem goý maşgalalarymyz bilen bile helak bolsunlar. Maşgalalarymyz biziň bilen helak bolsunlar, barbyr olar bizden soň olja bolarlar. Raýat bolmagyň nämedigini biz bugün görmeli ahiri. Hatta dini bir halklardan we olaryň hökümdarlaryndan sütemden, paç harajytdan kemsitmelerden başga gören adamyz ýok. Ruslar näme olardan gowduryýarmy? Diýip görüň etdiler. Umumyň uruşyň tarapdarlarynyň halkyň agla we köpçüliginiň aýdyn zatlary şular ýaly zatlardan ibaret boldy. Men Ruslar halamok diýip Han Mehmet Atalykka aýtdy. Men olaryň kimdigini Hyýwada görendirim. Men Hyýwalar bilen Ruslaryň uruşyna gatnaşdym ahyry. Meniň watana da, dini ygtykada da garşylygym ýok. Meniň öz ykbalymyda, maşgalamyň ykbalyna negizim agyrýar. Men başga da aýtjak däl. Eger gerek bolsa, men seniň bilen bile ölerin diýdi. Merakanyň allajyn adary hem goh galmagy Han Mehmet Atalyga uzak gurulmaga may bermedi. Onun ýygynyň Oraz Mehmet Han burlady. Ýurtlar hem halklar kasam bilen näle, top bilen, tüpeň bilen goralýandyr diýip ol gurulap başlady. Kasam, ant,
Soňam lebdiňden dänmek, ýurdu saklaman gaýta weýran edýändir. Men ödümidi, ýurdumydy, çagalarymydy hem aýallarymydy şeýle aýlygynç ejire sedewar etmäge hiç şeýle deruluk ýokmuka diýýär. Ruhlar biziň odalky sanyna bakman garan parslarymyzam däl. Eger siz bugün öz guran gum galaňyz bilen ruhlara garşy durmak isleýän bolsaňyz, bu siziň yer ýüzünde galdyran iň soňky keştäňiz bolar. Ejiz togşan tüýrek bolsa ýagşy. Doňduň arkasyny tüýüniň tersine däl, uğruna sypalan ýagşy. Eger bu ankataşan mehelläniň aklyny aldyran adamlarynyň gepine gitsek, biz ähli emlägimizem, özümizem helak ederiz. Maňa gepleşip geçirmäge agtyar etmeňiz soraýaryn. Men bu kasamyňyzy kabul etmeýärin. Ähliňizi hem beýle etmekden saklanmagy çagyrýaryn dedi. Merkanyň arasynda gadaply sesler ýanglanyp başlady. Adamlar, ýanky adamlar umman Merkanyň içinde gawurda gugur başlanýar, soň adamlar näme ýüzlenýär? Ýanky Han Mehmet Atalyk bilen Uran Mehmet Hana ýüzlenýär. Adamlar aýtdy diýär, ruhlardan näçe çakallyň? Hemşerlen kim? Haçan dinden näniň dönük haýyn ruhlary garmagy Han Mehmet Atalyk bilen Uran Mehmetden başlamaly diýip gaýgyrşdylar. Adamlar heredin eýem ýanky eden çağrışlar üçin şol iki adamy Uran Mehmet Han bilen Han Mehmet Atalygy eýem ruhlara satylanlar, ruhlardan näçe çakallyň? Hemşerlen kim? Haçan dinden näniň däniniň dönük haýyn ruhlary garmagy üçin ýa şol ikisinden başlamaly diýip çağrış edip başladylar adamlar diýär. Adamdan tesinden olaryň ýetjek derejesine ýetenligi, çäkden geçip Han Mehmet Atalyk bilen Uran Mehmet Hanyň bokurdugyna ýapyşmagynyň ama daş däl görünip durdy. Şolardan soň geplen aktakallar Merkany köşeşdirmek bilen boldular. Atalyk bilen Uran Mehmet Hanyň berýän maslagatynyň ak yürekdenligine, olaryň watany gowramaga taýýardygyna anandyrdylar. Ýatyşlyk hem teretaplyk etmek gowdat diýdiler. Hemme kişini parahatlyga, pehim paýhada çağırdylar. Her bir adama onda da Uran Mehmet Han bilen Atalyk ýaly atly awraýly adamlara öz pikirini, pehim paýhasyny erkana aýtmaga mümkinçilik bermegiň derwurdugyny nykdadylar. Eger şeýle edilmejek bolsa, ondan amr maslahat bolarmy diýdiler. Görýärmi, näýlem bolsa, aksakallyň içinde parahatlyk görkezip bu adamlar eger olan pikir sizinkiden tapawutlan ýandyr ýöne şonda da maslahat biz näme üçin maslahata ýygynandyk? Maslahatda dürli hil pikirler bolup biler. Bular ätiýaşlyk edýärmi, teretaplyk edýärmi? Goý edýän bolsalar, olaram öz watanyň, öz halkynyň aladasyny edip edýär şular. Şoň üçin olara söz berilmejek bolsa, bular ýaly adamlara söz berilmejek bolsa, onda bundan bir maslahat bormy diýip parahatly pikir aýdan aktakallaryň bolupdyr. Şolaram ýanky provokasiýa edip duran adamlary birazjyk köşeşdirip beripdirler. Ne bulam ýanky odalky bellek geçişmeýär. Türkmenliň içinde parahatly adamlarym bolupdyr. Aňdarmalarym bolupdyr. Adamlaryň aňyny oýnap manipulasiýa edýän işan mollalarym bolupdyr. Provokatorlarym bolupdyr. Ýöne şu ýadgarlymagyndan gorkman, özleriniň agent diýip atlandyrylmagyndan gorkman, öz pikirini gönümellik bilen aýdyp bilýän adamlarym bolupdyr. Ýöne gynansak da, ne şu gün aýdaly käbir adamlary borho şu könäni gorjap, orslar bilen bir hili millet ara çaknyşyň döretjek bolýan ýaly hereket edýäňiz diýip käbir adamlar aýdýanna, şeýdip beren adamlar bar häzir. Şoň kuwaklary hatam güýçlenni şolar ýaly propaganda da. Şol tarihte galan zatlar häzir dörjüşdirip, ana galaklaryň içinde ýyldygyna çykyş edip beren opozisiýon demoklar bar, aktivist demoklar, blogerler bar. Mine bir de diye orslar şolar ýaly ýamanlyk etdi diye. Bizin narymyzy almaly diýen ýaly gurrun edýärler. Şolar ýaly gurrunlary, şolar ýaly provokasiýalary türkmenleriň içinde de goşulyp berilýär bar. Kommentariýa tesirlerde görýänler, käbir ýanky forumlarda şolar ýaly çykyş edýän adamlaryň nemelerini diňleýänler, teredýänler kommentariýa bölüminde bolup
İçinde var ha, men Türkmenistanly, menem gollaýan ýa oturan adamlar var. Anonim ýazýarlar, öz adlary bilen ýazanoklar. Men tanışlamyň içinde var. Men tanışlam, men bilen gatnaşyklap berýän, käbir habarlaşyp berýän adamlaryň içinde var. Şonu ýaly atdan aýdýanlar. Ona men olary sorap berýänler, bolýar diýen. Ben ýa-ni şol könän dörjeläp da edip, orslary emme belalan öýjüge edip, belan köýlüge edip görkezip, ýa inni şol adlarym öňe oturup aralmaly diýen düşünjeler ödýän diýenler türkmenliň içinde. Hatta Sovet döwründe de diýär, olar bir tarapdyrlar diýär. Olar bir ýamanlykdan başga zat etmeýändirler. Şonam aýtmaly diýär. Aýtmaly diýerler de. Şonam aýtmaly diýär. Bir de şolar diňe ýamanlykdan başga zat etmeýändirler diýär. Bu näme diýän? Gel sen pozisiýaňdan gürleýärin diýär. Mene dönükmüşüm. Sen pozisiýaňdan gürleýärin. Halky öjükdirýär. Şu oruslardan ganym düşman ýok bize. Oruslar biziň ata-baba bilen garpdyr. Oruslar hatda Sovet häkimet ýyllarynda da diňe oruslar. Şolar biziň ganymyzy içipdir. Biziň ganymyzy içtiripdir. Başga hiç zat etmeýändir. Bolýa, inni sen teklibiň näme diýär? Bolýa, şonu etýär diýär. Adamlaryň içinde, türkmenliň içinde şolar ýaly propaganda ýaýradýar. Bolýa. Soňky teklibiň näme? Inni mesele näde düşürmeli? Adamlar öjükdirdiň, inni näme etmeli? Eliňe ýara gylyp oruslara garşy şolmalymy? Ya Türkmenistanyň içinde bir orsa bolsa şolar gözläp tapyp öldürmelimi ýa şolar göçürmek bilen bolmalymy? Näme etmeli? Näme teklibiň bar diýip arada ine bir bolan bolsa 4 ýaşynlykda bir kelesaňa ýüzlenýän. Gümsan pedip otuyor, yan kadam öýde bar, şoň üstünde pikirlenen o. Bolan ony teklibiň aýtýanlar, sen teklibini musmusyňa eşitdim. Mustafaň näme diýänler? Nihine bir ideýa bolmalydyr ha. Şonu etdiň, öjükdirdiň adamlary. Ondan inni kadamyň näme diýänler? Näme etmeli? Garpyşmalymy, uruşmalymy? Oruslar ýer rap ödüp gözläp tapyp öldürmelimi ýa göçürmelimi? Näme etmeli diýän? Jogap berip bilen ok. Sebäbi şoň öýde manipulasiýada otur. Yan kadam öýde ma, şeýle bir oýnalan da beýnesi ýugulan. Öýdem soň näme etmeli diýen sonra öýdem beren ok. Men aýdýan indi diýänler, indi men pozisiýam näme diýän? Tenkä düşünüp bilýän, sen näme etmeli diýen sonra oň jogaby öýdüňde de ýok. Şo jogabyň üstünde pikirlenmeýändiňem diýän. Indi men diýän sen gödüňe diýän, sen gödüňde Orsiýadyň tarapdary bolýan, men duşmanyň tarapdary bolýan, belki şolaň agyendidirnem ha, şeýlemi? Ýöne men näme diýän? Könän dörjak otursaň bundan 150, 100, 200 ýyl mundan ol zatlary. Näme satyrlar bolan, mundan öňkü bolan zatlar dörjak otursaň diýän-de. Gahar eder zat kän diýän. Ýöne şu döwürde edilen zat, şuňky nesil günä kärmi diýän. Näme üçin alalýan Ýewropada ine? Men öňe aýtdym. Awstriýa-Wengeriýa diýilen ştada ulukan imperiýa bolan. Şonu birinji jahan uruşundan soň dargatdylar. Çehiýa, Slowakiýa, Wengriýa, Awstriýa. Bir giden nimeleri, Polşanyň belli bir bölekleri. Şo öňkü imperiýaň territoriýasy. Häzir şolar territoriýasyna dawa etse bar Awstriýalılar bilen Wengeriýalar. Bular aýdy bilýär da, siz biziň ýerimizi alın, getirin, gaýtaryp berin. Yani Amerikan territoriýasynda näçe indiýeler gyryldy. Yerli indiýeler bar, ata-baba ýaşap beren indiýeler milyonlarça gyryldy. Şolaň yerleri alındy. Onalanlarym Ýewropadan baranlar basyp alýarlar, etdiler şonu. Inni şolar näme etmeli? Şolaň häzirki nesillerini jenayat jogapkärçiligiне çekmelimi? Şu ata-babalar öldüripdir, milyonlarça bir indiýeler garpdyrlar. Inni şolar üçin şolar häzirki nesillerine jeda bermeli, şolara garşy öjükdirmelimi? Ey, siz ata-babalaryňyň eden jenayatlar üçin siz jogap bermeli. Haramzadalar, gelin biz sizi öldürjek diýmelimi? Indiýeler şeýtmeli, näme etmeli? Yani Meksikan giden bir territoriýasyny näçe günorta Amerikan günorta ştatlarynyň köp bölegi Meksika döwletinden aýrylyp elinden gaňrylyp alynan territoriýalar. Onu Meksikanlar näme diýmeli? Uruşmalymy Amerika bilen. Näme etmeli? Men şoňa aýdýanla taryhy ýerlere otursaň, taryhy dörjeýän we taryhy dörjeýän şugun kugunyň syýasatyny ýatajak bolsaň, diňe utulýan. Men şoňa aýdýanda biz utulýar onu diýen. Biz utulýan adamymyz barmy şondan diýen? Yani tarihte bulunmadı, ağlamalı, biz öğrenmeli. Näme üçin öğrenmeli? Sapagalar ýaly, bizim öýdümiz näme ýalňyşlyklar goýýardyr. Bizim öýdümiz näme tupoly edipdir, kütöklük edipdir käbir ýerlerde. Öýdümiz. Käbir ýerlerde mysal üçin eglişik etmeli ýerinde eglişik etmändir.
Hüççetlik edipdir, misal üçin özümize diýen edäjek saatler edipdir. Käbir yerlerde geçirmilik edilmeli ýerde geçirmilik edipdir, misal üçin. Hatda öz haramzadalarymyzda zatlarady. Bir giden alar ýal tapaklar bar diýenler. Umuman näme bolupdyr bizim taryhymyzyň özü nähili görünüşde bolupdyr. Şo zatları öwrenmek gerek diýenler. Ýöne şo kimdir berip gadymy döwürlerde bizim milletimiz çaknaşypdyr, uruşypdyr. Indi şolaryň häzirki nesillerinden biz aralmaly. Şolar bir de hun tölemeli diýen ýa pikirden uralsak, onda bizim orta sırlardaky tupoy ýabany ýaşaýjylardan bizim tapawdymyz näme ýa? Bolýa olara bilimsiz sowatsyz bolupdyr da. Ona şularyň häzirki oýnap oturan oýunyň onda berjek netijesi näme? Bize peýdasy näme şu günkü döwrüň nesillerine? Şulatlaryň üstünde oýnanoklar adamlar. Oýlanyp bilen oklar. On soň näme diýen onu dur kurtdyryp dur aýdyp bilen adam ýok. Ýöne ýigrenji joşup dur. Sen ýagdaýyň diýen ana şu Ukraina bilen ortaýa garpyşdyrdylar ha. Gün watar etdi şonu. Ukrainada milletçilik östirip ortalara garşy puşkuryp öz ene dilleri Rus dili öz ene dili bolan ilatyň wara 90% da günnower regionlar bar. Ukraina günnower regionlaryna ýaşaýjylar bar, ýaňy ýakyna çendi. Şol ýaşaýjylar ene dili Rus dili. Rus dili otady ýaşap berenler Orslar, Odessa diýdi, Dnepropetrovsk diýdi, Harkov diýdi, Donetsk, Lugansk şolaryň öz ene dili Rus dili. 90%'den gowragy menne şu statistikada bar. Şolar näme etdiler häzir? Ene dilinden mahrum edip şonu gadagan etdiler. Indi şolaryň öz ene diline çağlaryň bilim almaga da haky ýok. Şu ene diline gepleşikler görmäge de haky ýok. Döwlet Ukraina we döwlet telewiziýonlarına berilen ok kitapxanalardan hatdan Rus diline kitaplar aýrylyp ýakyldy. Kinoteatrlarda zatlarda Rus diline indi kino görmegen bolanok gadagan. Ol milli ağızlygyň dilini gadagan etmek däl, milli agdyklygyň dilini gadagan etmek. Şo taýyň yerli ýaşaýjylaryň ene dilini gadagan etmek. Olam näme getirdi? Milli ýigrençe getirdi, iň soňunda da näme syýrypdy? Ene orslar siz etdirýäňiz. Ene şolaryň arasynda siz dogursaňyz diýip orslara garşy ýigrenç ideýasyny öýjükdirdiler de iň soňunda näme bilen oturup dur, näme bilen dowam edip dur? Iki tane dogonluk halkyň gan nökşütligi bilen dowam edip dur. Ana getirýän netije ýöne gözümde basylyp dur da şulardan aňyrtynda ýankyýallar ýatyr. Ýankyýal provokasiýalar ýatyr, manipulasiýalar ýatyr. Gün wataryň ýatyran pullary ýatyr. Näme diýär? Gün watar aýak aldygyna şo özüniň özükdiren tarapyna da yara berýär, pul berýär. Uruşuň diýär. Duruňyny alalaşyň diýen ýok, uruşuň diýär. Dakansa gidişiň diýär. O tarapy minni iň soňuna çenli gitjek diýär, bu tarapy min soňuna çenli gitjek diýär. Şo ýagdaýa getirdiler. Ana gadanjak netijemiz şol. Şuň üstünde pikirlenmelimi? Elbetde pikirlenmeli. Şu datlary ulanyp, bizi oýnap, bizi haýsydyr bir tarafa ýöjükdirjek bolýan güýçler barmy? Elbetde bar. Olaňam öz bähwitleri barmy? Giýetiýaty bähwitleri, resurs bähwitleri elbetde bar. Onuň olaňlar ýaly bähwidi barmy bolsa, biziň regionumyzda şolar ýankyýaly kelesaňlary, robotlary bizimki ýanky nemelerimiz bar. Beňgisi bankurtlanmady. Ulanyp bilermi? Ulanyp biler. Ulanajak yerlerine ulanyp bermeýär, ulanyp berler. Şu biz üçin hukmy. Gaty ulu hop. Gaty ulu hop şu biz üçin. Şoň üçin hem taryhyň sapaklaryndan peýdaly netije almaly, peýdaly pehem almaly. Şoň üçin gerek taryhy öwrenmek. Şo da göre manipulasiýa edipdirler. Häzir hem manipulasiýa edip otyrlar, geljekde dediler. Seher goşoklugy ýüz berdi. Indi şu goşuň demesine gelýärsa, edil botawasyna gelýär. Ýanky maslahat diýdik. Ondan aksakallar belli bir karara gelip bilmediler. Meselani halkyň ygtyýaryna hödürlemeli, ödem köpçüligiň erki azlyk üçin hökmany bolmaly diýen netije geldiler. Köp müň adam gatnaşan maslahat
Baragdan ýani uruşmaly bilen netije geldi. Toň täzeden maslahat geçirýärler-de tutuş halkyň ses berişlerine goýýarlar. Otak näçe adam ýygnap bilipdirler bilenmok, intäk uruşdan has öň. Ýöne diýär şo ýygnanan adamdan köpçüligi diýä uruşy oňladylar, uruşmaly bilen karara geldiler. Kuç şol ýeriň özünde öz oglaryny hem tigirelerini bulayan aýry-aýry aksakallary hem olaryň obasyny talaňa salmaly. Rus häkimetleri bilen ara gatnaşyk saklayan dıkma herdaryň obasy börmäni talap, onnaky maşgalalary Gökdepe göçürüp getirmeli etdiler. Şulba baýyň öýüni ýumurmak, köşe obasyny weýran etmek bellendi. Şu höldirek görülýän köp adamlaryň atlara gydaldy. Ýöne öýleri ýumurulmaly, obalary weýran etmeli bolmady. Müň atly danawarat ýörüte atryat bilen börme obasy talanandan soň ikirjiňlenýän adamlaryň hemmesi köpçüligi goşulyp Gökdepe galasyna jemlenip başlady. Ünserň adamlar. Şo ýanky uly umumy ýygnakda ondan näme diýerler? Bular hemme oban ırp bilen oklar, pikir etmeýän şonda meýletinik bilen hemme gala gelenler diýip şo uruşyň öňýäni. Ýok, gala gelmeýä garşylyk görkezem köp obalar bolýar. Ödem ahalyň obalar. Onan bular näme diýär şonda karar edýärler. Göz görkezmeli. Ýagny dykma herdar şowa Rus goşunlarynyň içinde getip berýär. Oňa bolsam börme obasy, doglan ýeri. Bu näme diýýär bu maslahaty alyp baranlar, tese goýanlar dykma herdaryň obasyny otlamaly, talamaly, güýç bilen göçürüp getirmeli. Beýle kowalarym şeýitmeli. Käbir obalyň atlaryna gadak geçýärler. Ýöne şo dykma herdaryň obasyny otlap adamlar zor bilen getirenlerden soň bunu görüp gözi gorkan beýle kowaň ilatlary öýleri goşadanyň içinde meýletinik bilen ona gala ýanap başlaýar. Şunu ýaly ýagdaý bolan. Indi dykma herdar hakynda gurrunga gelsek, bu taýda gaty şundakay gurrunlar we dykma herdar nädip ortalyň içinde bolup çykýar. O käbirleriň gana aýdarsaňyz Allah işalçylyk etmek üçin gidipdir, ýagdaýy öwrenmek üçin gidipdir diýä. Ölen toň şey dip düşündirjek bolýar dykma herdaryň. Ýöne ortalar şon ýaly akmak samsyk boldymy karay, dykma herdar ýaly adamy öz içine goýberip, oň maglumat toplamagyna ýol berip, soňra muny aman çykaryp goýbermek derejesinde ortalyň komandirleri, şo ýogurdaky goşun ýol başçylary, ofitserleri şon ýaly akmak boldylarmy ka. Ine bayratin mesele. Dykma herdarly mesele biz indi hepleşikde geleriz. O taýda ata gowşudyfyň Ferman romanyndan bir giden faktlar getirir. Şo ýogurda ýaşuldan dilinden toplanan maglumatlar. Bu taýda diňe dykma herdaryň töwereginde gurrun diýil, dykma herdar bilen bilelikde halka garşy iş alyp baran Oruslan tarapyny tutup aşatlyk bilen soňra bir satçylan bir giden zatlar bar. Şu wagt käbiriňiz şok eden bolmagy mümkin. Men bunu özümden toslap aýdamok. Men bunu şu kitaplardaky tarihi maglumatlary esaslanyp aýdýan. Bu arada gurrunum indiki gepleşigimiň esas temalarynyň biri bolar. Şunky gepleşik edilen gurrunlar barada özüňizde näme pikir bar bolsa, medeniýetli şekilde ýazyp bilersiňiz, goşarýarly adyňyz bolsa goşup bilersiňiz, ýene de adamyň şahsiýetine degmejek bolun. Hemen bolar kaýdyşym ýaly gepleşikden halaýan bolsaňyz, şu gepleşiklerde bir nähiller bir diňlärýär zat bar diýip ataplaýan bolsaňyz, gaýrat ediňde paýlaşyň. Kanalymyň videolaryny paýlaşyň. Kanalymyň umumyň bardygy barada özüňde bilmeýän adamlara özleriňiziň tanyşyk işlerinde maglumat bermegi, özüňizde rahmet görmän gaýrat ediň adamlar şulam biziň çekýän şuurdaky rahmetimizde bir öz bolşy bir hormat goýduňyz bolar, hem gollaw berdiňiz bolar diýip ataplaýan. Şunukça da insertiňden şunu kötü bolan. Hormatly watandaşlar, Azat Türkmeniň gepleşiklerini öz tanış bilişleriniz bilen paýlaşyň. Türkmeniň Azat Türkmen bolmagy urunnaky işe sizem ýardym edin.